Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 15-nji noýabry hepdeniň çarşamby güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün biziň gepleşigimiziň temasy Türkmen Helsinki fondy kime garşy görüşýär? Biz şu Türkmen Helsinki fond diýen bir guruma, ýagny adam hukuklaryny gorumaly gurumany şu gün analiz edip geçer. Biz bunu näme analiz edýär? Sebäbi soňky wagtlarda Türkmen Helsinki fond aktivistlere atakatyny başlady. Gelin biz seýret geçelim. Şu ýanky biziň gepleşigimizde şular kim, näme işleýär, näme aktivistlere topulýar, näme öýlerini oppositsioner diýär, näme öýlerini ýanky adam haklaryny gorayan guruma diýär. Hakykatdan hem kim bular? Ine şu zatlar gelin seýret geçelim. Bizim şu gepleşigimizde ine Muhammed Düýeci, Muhammed ağa hoş geldiňiz. Salamu aleykum. Selamun aleyküm vatandaşlar. Salam Murat, salam Serdar. Ve Serdar Nefesov gatnaşýar. Serdar, salamu aleykum. Aleyküm esselam edilişler. Awa. Hormatly vatandaşlar, gelin biz inni birinji bilen ine Türkmen Helsinki fondaky uçudytynyň biri Anadurdy Hajiýewiň videosyny seýredelim-de şoň soraglaryna jogap berjek bolalym. Men size şol videoň bir öňüne goýaýyn vatandaşlar, bir minut. Несколько десятилетий в Туркменистане планомерно уничтожалось, хоть и маленькое, но все же гражданское общество, которое было на момент приобретения независимости. С приходом к власти первого, а затем второго президента путем гонений на инакомыслие и масштабные репрессии туркмен загнали в угол. Долгие годы молодежь только и слышала: не высовывайся, не лезь, это тебя не касается. Даже сейчас это продолжается. Волна протестов туркменских мигрантов, сродившихся в результате COVID-19 и усиления последствия урагана в двух областях Туркменистана в 2020 году, разбудили многих туркмен. К сожалению, этим воспользовались. Ine men şurada bölýän, şunu berýän baştaki maglumaty dogry. Indi dol anyk däl, türkmenski migrantlar diýär-de, o ýerde hem migrantlar hem opozisiýa, demokratik opozisiýa göni şol protestler gurnap, göni şol protestlarda ýanky öz gatnaşdy. Ine mysal üçin birinji protesti pasolstwanyň öňüne, protest konsulstwanyň öňüne ine Muhammed Düýeci eglan etdi, bizim dewlete bolup golladyk. Ondan ýanky iş migrantlar geldi şu ýere, bizim grajdanlar. Ol şu zatlar aýdanok, sebäbi munyň alyp barýan dürüjüligine, işine öňüne ýeketek opozisiýa diýip bütün siýasat meýdançalaryna şular görkezýärler. Täjülim we ine şul Anadurdy Hajiýew diýen adam. Şular hem ýerde 10 ýyllar biz ýeketek opozisiýa, başga opozisiýa ýok, aktivistler hem ýok. Diňe biz ine biziň bilen gürleşmeli ve bar halkary gurumlarda kofe içip aýlanyp ýörler. Ne şoň üçin hiç maglumatda siz DVT barada ya Helsinki fondu ya da Turkmeniyusto ya da ýanky Kronika Türkmenistanyny eşiten näsiňiz? Ya Muhammed Düýeci barada ya Koordinasiýon sentri barada eşiten näsiňiz? Siz eşitdiňiz. Bir gedek şol men nemede Türkiýede da saklananda azajyk bir gedek şol informasiýa berilip özüm gysga. Başga eşiten näsiňiz? Biz hakykatdan hem ýok, opozisiýa ýok, opozisiýa diňe şular adamlar, Helsinki fond, Türkmen News, Kronika Türkmenistan şular metbuaty monopoliýalaşdyrylyp, adam haklaryny gorumakda monopoliýa edip, diňe biz wa başga adam ýok. Ine hakykatdan hem seýretseň Türkmen Helsinki fondunyň aktivistleri ýok. Aktivistler diýip ýazanlar, bul hem ýerde biziň aktivistler diýip görkezýär.
Özleri bolsa hakykatdan hem bir aktivistin telefonlaryna oklar. Bular gülüş bolanok, buların e-mailde ýazyşan, ona da jogaplar at bolanok. Indi bul ekspert hökmünde bütün dünyanın öňünde ine ýanky opozitsioner men baha berýän diýip ekspert hökmünde çykýar. Ýankaýdan atdyryna yalan maglumat opozisiýaň ýokdugyny görkezýär we şo ýerde diňe iş migrantlar çykdy. Olam ýanky uragan boldy we koronavirus boldy, bolmasa ýok. Olam ýok. Ol habary ýok. Dursultan Taganowa İstanbul DWT ştabynyň ýolbaşçysy aktivistler bilen çykyp Muhammed Döji Koordinat Center'ın ýolbaşçysy bir näçe ýyllap giýje uny adamlar galdyryp gyýryp ýatyr. DWT bir näçe ýyllap işläp ýatyr. Bu zatlar hiç ýerde görünmediler. Görkezmediler. Bu gorkýa konkurensiýadan. Sebäbi bular syýasy meýdançany monopolizir etdiler. Gelin ýetdiňläriň näme diýär şol adam? Этим воспользовались так называемые лидеры нескольких группировок. Ünferin, этим воспользовались şu pursatdan bir topar gruppirovka diýär. Gruppirovka bir banditska gruppirovka ýa gruppirovkalar diýär. Bu diýanok opozisiýa ýa demokratik opozisiýa hiç zat aýdyranok. Biz saýlawlary geçirdik. Biz bir topar işler geçirdik, bir topar protestler ağzından çıkanı olatdır. Sebäbi bular ýürüýte bar maglumatlary DWT boýunça beýleki opozisiýon toparlar boýunça gizlýär. Diňe öz maglumatlaryny berýär. Bular diňe oňlan meşgul bolanoklar. Häzir men görkezem bize garşy näme şular hüjüm edýänden görkezem. Которые необдуманно толкнули молодежь на протесты, не обеспечив тылы. Например, в Турции у многих протестующих не было действительных документов на проживание. Muhammed ağa, ine şunu adam şeyine diýär. Bir topar gruppirovkalar diýär. Opozisiýon hereketler, Koordinasiýon Centr'ın ýolbaşçysy ýa opozisiýaň wekilleri diýenok. Gruppirovkalaryň ýolbaşçysy adamlary oda atdylar diýär. Şonuň dokumentleri ýok, zady ýok, oda atdylar diýär. Siz näme baha berýäňiz şuň sözlerine? Salam, yine bir gedek vatandaşlar. Murat, ve men şu zada gatnaşmamyň esasy sebäbi, niyeti, maksady nämeden ibaret? Bizim halkymyzyň hereketine hemişe bir topar zat päsgel berýär. Päsgel berip gelýär. Şol üçin hem ýurtdaky diktatorly eden etdiligini edip otur. Dünýäde hiç şuň ýaly analog ýok. Severni Koreýadan başga otada kompartiýadan dolu kontrol edýär. Buna keyip çekip televizörde tans edip halkın üstünden gülüp ýör. Eden etdiligini edip ýör. Şuň ýanak diki bir fumsuz, akmak, nadan diktatorly dünýäň ýülünde ýok. Şularda sebäp bolanam, bir topar sebäp bar. Näme üçin şeýle bolupdyr? Hawa halk sesini çıkarmaya. Bir doğru hemme yurtlarda da halkın belli bir derecede günahı var. Yurdun içindeki bolup duran siyasi vakalara düşünüşmeyenler, pasif katnaşyanlar, etmeli hareketleri eden aklı şol için diktatörler, diktatör oluyor değiller, yolbaşçılar. Yöne bizim yurdumuzda inni gelip nemestek, beyleki yurtlarda ba opozisiyeli hareket edip oturan. Şol için diktatörle eden ettiğini edip bilen aklı onu yanıp derecede giyglin et yani. Yaman hem mezada kanuna layık getirip etcek oluyor. Etyen cinayetlerini televizyonun önüne etmeyenler. Bizde oldu. Şol opozisiya yok. Ne için yok? Ne için yok onun? Yok oldu badip bürölle ne? Badip büröllen hemmesi şu neçelin gelirler. Bula. Her gayti öz şahsi problemler bilen ya oğurluk edipdirler, ya cinayete baş koşupdirler, ya dürlü başka nemeler bilen bir kanunu hareket edip yurttan şu ceza almaktan kaçıp taşarı yurda çıkarlar. Bula halkını söyüp ya bir fikre uyup bir prinsiplere dayanıp
yurdun içinde bir Niyazov'un önüne ya Berdimuhamedov'un önüne durup halkı kollajak olup adamların hak hukukunu kaldıracak olup öne türecek olup öne çıkan yok bizde. Praktiski yok. Bir Abdülkuliyev ba minister ka Niyazov'un önüne durdu şol için hem şonu. Kalalarının hemmesi şeytler kaçık kaydı. Cinayet cevapkarçılıktan kaçık kaydı. İnni. Bunun dünyanı bilen akla, tecrübeleri yok, hiç de yok. Kimin dudağına düştüler? Daşarı yurtta orf diplomatlarının dudağına düştüler. Orf inteligensiyalarının, KGB'nin dudaklarına düşüp şuna gelip bunlara iyiye çıktı. Bunlara ne ile iyiye çıktı? Sen eğer öğünün halas edecek olsan, sen eğer palit übeyişi alacak olsan, eğer sen Türkmenistan'ı tavsırtmayacak olsan, onunla şu rahatları edin deyip bunlara rekomendasyon verdiler. Şimdi olan niyeti neymiş şundan? Türkmen diktatora şunun üstü bilen tesir etmekte. Gepini öğretmekte. Her gayeti öz etken hizmet için şolar Türkmen devletinden öz gerek zadını alıyor. Hem siyasi maksat, hem iktisadi, hem şahsi bir için. Şeyttirden ortaya bizim opozisyamızı ya dörödülen pravozashitni kuramalar şunun üstüyle kontrol ediyor. Bu da ne mi? Onu tecrübesi ki dünya cemiyetçiliğinin içinde hem yurtlarda opozisyon partiyalar ve pravozashitni kuramalar ve şunu bulmasa bir devlet de aslında. Her bir yığınakta hükmen çağırıyorlar. Hem opozisyon представительini hem pravozashitni kuramaları ondan gelip maslahatlaşır. Türkmenistan'da şular, o zaman şular dörettiler. İki tarafa da peydalı olur yani. Şeyttir ben bizim halkımızın hareketini şunun üstü bilen kontrol ettim. Bunun özleri, öz inisiyativası boyunca buradan edecek olana. Bağırdatların filtre edip dünyadaki avraylı kurumaları getiriyor. Şonluk bilen hem özleri avraylardan ya yurdu iyi vermek, deportasyon etmenin dadından ya hemen maşgalasını anırda dağıttıranak eğer onlara adar verecek orada biraz eyle böyle kıyıkçı et yerli onları türme vatanına çıkart yerli şey ettirip hem Türkmen diktatörlerine kanaatlaşılı hem ortla peydasını oraya hem bunlara udurtu oraya diyor. Şunun için şunu bağlı. Şulardan çıkmak için biz ondan iminli koordinasyon nisabet döredip teze adamları getirip başladı. Şundan sonra iminli halk öne çıkıp başladı. Halkın içinde tolkun döredi. Dürlü yaş aktivistler döredip başladı. Şundan bunu korktular. Korkanın hem sebebı. Şunu münlerce yolu bile hareketleri ettirecekler oldu. Ay razreşeniyet yok, kanuni de, eğitmelle, bula agent, bula falan. Diyebilen zatlarını deydiler şunu. Diymedi yok. Şun biri gelip yani şimdi doğrudur hava şeyle bulmalıdır deyip aydanıyor. Hiç aydan perfilçilikten başka zatları yok. Şimdi Helsinki topora konkretni gelse şu adam her kim men hem yalnız ait yani. Bir şuna can edin, bir can edin. Eğer canınızı alsa benim gepim yok. Canı alıp eğer şu doğru gepleşti benim tüfüyüzme diyor. Kaputtu özü Berdimuhamed yani. Onunla meter diktatör. Abgaytam bolmorti pravozashitni olacak oldu. İslenli adam can etti eyyem şuna yol görkezmeli, aytmalı, şun gepini kulak asmalı, şun geplerini biz nikakih neme yukarı organlara yetirmeli. Bir hiç var şunu eden adamdı. Bula aytam, şu informasiyalar satan adamlar. Şunun biz yani yakınlıkta bildik. Bizim aktivistlerimiz, Serdar Şahı, Polşa'da hat yazıptır. Şuna terörist deyip, gözlerine getir, gözde giydiğin hat yaptır. O zaman ben şuna ananmadım. Ananmadım ben şuna e-mail uğrattım. Şimdi ben tanınmayan adam der ha. Bir de ben tanınmayan adam der. Şu hat doğru mu ya doğru değil mi? Cevap vermedi. Şun yana karamdardaçılık işleri ediptirler. Bütün 34 yılın içinde şunu.
Şulu Türkmenistan'ın içindeki hakiki buradan etçik olayan adamları yani manası Türkmen devletine de satıktırlar. Bunlara da ayrıttırlar. Şulu terörist, İslamist, yeni vırdat deyip. Biz hadir dine birceğini bilyek, birini. Bizim hareketimiz bir tofor halkımızın önündeki hareketlerin bevet bolyanlarını yüze çıkardı. Şunu da şunu bir de bevet boluyordu. Bizim oğullarımızın arasında ağdağlılık döredi oldu. Ben bir kabar neden aydı. Ben şu bilen ben her ne ettirip ecem ya şu bilen gepleşim demen sen akıllı, sen yaman nima adama, sen hem beladi bilyen adik gepleşen buradan ettirecek olur. Şu neçeli men fiyatadım şu bilen. Atan yaxşı, enen yaxşı deyip buradan ettirecek oluyor. O zaman şu aralıkta diyorum buradan bolsa ay yaman kegeveşte köfelli mi hem de küçük şu gepi diymeklerin öğü neymi? Öğü plan düdüp çoğatları ediyordu. Yoksa bir tane pravazası ettik. Bana can edip şeyli tonla geplemeli. Ondan yaman interesli faktı. Ben neme bilen Halmurat bilen biraz davam oldu. Şunu derru bana Halmurat'ın karşısında argument oldu. Şu hemmede teredi oldu, çana biri. Arasında buradan olsa, on karşısında on argument oldu, on karşısında on argument oldu. Şeytirip işi, dine, meşruatlı yalanla, vatandaşlar. Ben sizin önüne kasem içiyen, şahit yanatlarım hemmez doğru, gerek olsa hemmez hem zapisi. Şu geplem, ben şöyle bilen gepleşlerim hemmez zapisi. Şol için aytacak olayanım, şu neçeli, Berdi Muhammed'in bir direği olup duran adam. Şu bevetle bizim hareketimizin önüne halkımızı şu dereceye et. Bevet bollu da halkımızı şu dereceye getirdi. Diktatör şeydir, arkayın eden ettiliğine de bu. Şimdi gelip yankı çıkışın ne diye da mesela tebii hadisada eyle bollu, beyle bollu şol için kalk. Neyme tebii hadise Türkmenistan'da az bollu mu 30 yılın içinde? Ağdancıkta neyme bollu? Hani halk koçağa çıktı mı? Niye adamı öldürdüler? Halk koçağa çıktı mı? Ağaçlık bollu Mar'dan gelip Aşkabat'tan çörek alıp gidiyordular. Halk koçağa çıktı mı? Türkiye'de bulmadıklar diyor. Bu adlı halk samasazdan yani biz aktif edip hareket edip başladık. Şimdi şu adam bize diye siz diye korap bilmeyen adamları öngü tüklediniz diye. Şu gefi birinciden aytiyana var aytiyan diktatörle diye. Dine şolun köydü. Yani halk hareket edenini, öz hak hukukunu talep edip koçağa çıkarına şunu diye başkalı bir yerle organize var. Ya Amerikalı diye, ya CIA diye, ya karat burada. Yani halkın özü koçağa çıkmıyor. Halk nadan akmak, ölürsen hem hiç etmeye diyen fikirden gelip çıkıyor. Şu diye, eğer pravazaşetlik olsa kim kuramaçılıkla hareket edersin? İstlerini kuramaya edersin şunu. Halkın içinde problemi var mı? Devletleri abizavat etmeli, şolun meselesini çözür yani. Mang işi kim organizavat etmeli bilen bulmalı. Ondan sonra diğer bir toparlı diye şunlar öne çıkıp diye korabilmeyecek, korabilmeyenle diye şol için onları itiklep, onları topun önüne uğrattılar falan etti diye. Öyle ayarlığını korabildi mi? Birinciden doğru. Hani ayarlığını? Öz doğullarını koranlar ne mi? Şuradaki informasyon olay verip türmeye yatan olsa çıkart diye fevde et diye şöyle bilir. Dine şu fevde bilen şu atlar öz maşgalalarını, karındaşlarını anırdı koran oldu. Özünü ekitmeğinin önüne geçiyor. Dine şolun diyenini eden için. Şol için dünyanın hayfi yurdunne mitim oluyor, hükümetten torav ediliyor. Ola Fransa'da Filistin'de çıktı. Fransa Afganlı zapret koydu. Angliya'da çıktı dün. Afganlı zapret koydular. Yönü koça çıkıyor. Polisiyaları uğrayarlar. Amerika'da İslenlik vakti halk koça çıkıp maşinleri otlaya. Şolar ruhsat uğradılar. Hayfi yurdun içinde şunu yanaklatma. Sen haşanım yurdun içinde probleme baka, ekstrenli probleme baka, onun ruhsatın gereği yok. Bula diyor yok durun diye Türkmenlerin tefavutu var.
ejet ölse de, yer titrese de, adamla kırılsa da, açlığından hem ölse de, Berdi Muhammed ruhsat berýänçe, şu prava zaşitlik diýen zady şu etmeli. Kimem benim hakkımı talep edeyim, köşe çıkayınlıysa, olurum terörist diye. Ne köşe adam aytýarlar. Şol için biz bulara gün bermer. Murat, men şu nemede koyayım. Indi men Serdar'a söz özük koyayım. Serdar, sen ine şol protesta gatnaşdyň da. Şoň aýdan protestine ine koronavirus boldy, Türkmenistanyň uragan boldy. Band toporlar, yani biz toporlar, gruppirovka bolanda bir военный группировка, yani bandit gruppirovka bolýar. Mümkin yani Anadolu Hacıyev sözüne yanlışandır, ýöne ol hemme teksti okan soň bu teksti taýarlanmagy bildirýär-de. Indi bize gruppirovka diýär. Ine sen şu protesta bardyň. Dursultany sakladylar. Dursultany soňuna çeldi, şöyle näçe gitmeli bolsa, yani deportasyon lagerine barıp, görüp, zaten biz şonu çıkardık. Biz şonu yani bulun aýdyşy etmedik. Onun üstüne de öýden bize kömek etdi. Yani Dursultany çıkarmana. Press-release ýazdy, zat etdi. Şonu da yani dokumentsiz öň atdyňy diýip. Ine senden soraýan, Serdar, sen şoňa gatnaşdyň. Seni şu gruppirovkalar taşladymy öňe, ýa-da sen saznательно şoňa gitdiň, sebäbi sen yani bir adamlıkta görüp şol halkın tarapına durup öýden gittin. Ya biz sizi mecbur ettikmi, ya bize pul ödürledikmi, ya biz sizi barın şöyle barmasanız bolanok zat dip üstüňe gıýgyrdykmy? Näme boldy? Öýden bir düşündirsene. Hapşe uzağa gitmeli bolýar, uzağa da gitmeýin. Bular halkyň özüniň menenesinden çykdy. Ve çıkışlar Dursultan bolsun, ýene käbirleri bardy. Çıkış edip, çağırış edip, gelin adamlar dip, menin özüme lişne dağı Dursultanyň özü ama aýtdy, ýene bir ikiler aýdy, Serdar sen gelme, ama seni sana inanan oklar, käbirleri, sana her türlü zat diýerler, bolýarmy, siz etseniz men sizin problemi da, ve her gidenlerine bular gidýär, bir goldan şo wagtlary siz goldadyňyz, bolýar biz goldaýas, çyksyn Dursultan diýdiňiz, izninem ılgadyňyz. Bugünkü günde kim meýdany ýene birinji nemede may aýynyň 20'lerindäki 20'lerinde aprel aýynyň 26-27'sinden soň 29'undaky ýeka başly ýeka bir adamlyk neme diýerler protesta men ýeködüm çykdym, hiç kimden soramadym. Adyn oşuny protesta ýeködüm çykdym, bir dostum bilen konsulstwa baryp geldik. Hiç kime aýtmadygym, soradymyzy çekdik, ýzymize gaýtdyk, gürleşdik de boldy. Soňkysynda diýär, çağırdy, hemmesine çağırış etdi 20-nji maýda konsulun öňünde protest, adamlar barın, soran, hakkı talep etmeli. Müňlerçe adamlar bardy, olara diýär çağı nemeden aýtdy diýip, uların ýakasyny tutanaga hiç haýsyn ýok. Sen priняли правильное решение, şo döwürler alynan kabul решение şo. Halkyň azy birligen bar şo döwürler. Ýene de ortağa çıkan bir giden nemeler, o gruppirovka şoluna döreli. Hani atlarını aýtsaň aýdy berin, Çemel Ören gruppirovkasy, Almurat Söýüniň gruppirovkasy, Dursultan öz başlyk bir zat döretdi. Halk bolup döreýärdik, biz esasy azy birlik bolsun diýip edilýärdi. Bu taýda bir adamyň izni itikläp, ýani nemeden herkim sway wolna çykdy. Pandemiýa ýagdaý, öllere eýe çykmady, halk meýdanyna aç galdy, halk bir-birine kömek edip ağaçlara produkta paýlap ýör, iman işleri ýoklar, zatlara kömek edip ýörler. Ve özüne hem gepler oturany bilendir da, ýöne bilmetsirän halyp oturýar, köp bilýär. Menim goşuňym şu meselede, ine Anadolu Hacıyew politika men düşündirýän ýaxşy politika. Protesta gurnulanyna sivilizowan döwletlerde ruhsat alynanok, ýemel uğra edilýär, şoň bilen ýeterlik bolýar. Ine men sivilizowan döwletde, Ýewropada protesta bolýan. Parijde, Ženevada, Amerikada, Warşawada men dokumentlar men edýän şoň. Men barýan Amerika, bizim aktivistlerimiz bar, men şoň razryşeniýetini edýän, ingliz diline iyi berýän polislary, ýa-ni prefekturanyň hemmesini galdyrýan men. Olar maňa aýdýar, "Ho, bizi galdyrma, ýemeli uğratdyň boldy" diýär. Hatta şu ýerden Ženewa gidende men öňünden ýazýan şolara. Barwam şo ýemelin bar görkezýän prefektura, ýa-ni meriýa,
Polise olur diye gelme diye sen yemeğe uğrattın ha. Yok men öňünden baryan erkek kuvvetler yani düşünmelik bolmaly yani. Gelme diye biz seni öýem tanıyar. Sen ýürege düşdüň diye. Sivilizasion döwletlerde yemeğ yeterlik. Inni Türkmenistan sivilizasion döwlet. Bir düzeltme gelip gideyim şu adı komentari okudum şutaydı. Hakikaten ama o dövrlerde zar şeyini almak için arızalar hem yazıldı, baş yüzlerim tutuldu. Her yedek baranlarına kim arıza edip barda önünden bir çıkıp söğüp kıygırıp kok koyuyor baranları. Beren oklar. Ve doğru konstitusiyasında pravilasında açıkçak olsan hat yazyan biz plan yerde çıkış edecek sözlerimiz var sonra edecek deyip hükümet dedin yazgı veriyen plan gruppan adından deyip boldu 50 adama çelli ruhsat sormam gerek değildi. Staviş biz vesiniz Uydamlayın diyeceğim. Inni men sözüm devam edeyim. Men yaş politik hükmüne ine ul politika hacıva düşünürüm. Uvidamlayın edilýär. Adı şeyini alınan ok. Bir. İkinci. Hiç kim sana proteste çıkanda hiç garanti berip bilen ok. Kim garanti berýän bolsa yalan edipdir. Sen şöyle urup bilýärler, öldürüp bilýärler, atyp bilýärler, söwüp bilýärler. Sen dokumentin bağı yok. Sen onu kontrol edip bilen ok. Kim gelýäni kontrol edip bilen ok. O mümkin näme? Ine mu diýäni siz adamlary dokumentsiz öň atdyňyz. Wagt dokumenti bolman soň adamlar çykýarda. Doňjan. Dokument bolmasa koronavirusda ine şu ýaly dokumentsiz adamlara kömek edilmese, ine şu zatda aýtmak üçin çykýarsa. Siz başgaça biz näme aýdaly? Arda da ýatyp gördük. Ýüzgeni gömürdük. Ertiden akşama döjü kimi gıýgyr gördük. Pasport meselesini çıkışıp akça demet gördük. Hemen at gördük. Gözüňiz bilen gördüňiz näse? Yok. Esasy maksadyňyz şol opozisiýany garalamak bolýar. Indi adalatly bolaly, doğrudan hem Täjgül Begmedow bilen Anadolu Hacıýewiň guw eden işler ama onam ýatlamaly. Ol dogry. Ýöne şular öýlerine opozisiýa diýip hemme siýasy meýdançada, ýagny mejnarодny konferensiýalarda bize garşy görüşýär. Hakyky opozisiýa. Şoň üçin biz oturup demokratik opozisiýada siýasy meýdançany ikiye böldük. Nomenklaturna opozisiýa pul oğurlap gaýdyp özüni gorumak üçin pravozashyta açyp ýa gurumlar açyp özüni gorumak üçin çykyşlar edip özüni status alyp ýa gezip ýörler. Olardan tok ýok. Hani protest etdiňizmi? Ýok. Hani öňe çykyp bir manifestasiýa, deklarasiýa etdiňizmi? Ýok. Halkly işläp gördüňizmi? Ýok. Halkdan açyp ýördiňiz. Halkyň ýany barmany urýan, sebäbi halk ýüzüňe basýar, ogur diýip size. Biz halk bilen işleýär, biz halkdan çykyp halk bilen işleýär. Siz kabinetde oturup wzatka alanyňyzda merkezi banklarda biz giýje günüz biznes açyp zavod, fabrika gurup adamlara aýlyk berýärdik. Köçe owa aýlanýardyk maşinni. Bizi itekleyen yok, bizi gollayan yok, bizim olayla administratif mümkünçiliklerimiz yok. Biz yerden çıktık. İşlep Avrupa'da, Türkmenistan'da hem yerde işlep öz yankı zahmetimiz bilen, ağımız bilen çıktık. Fizyali kabinette oturup yankı vizat kalıp, oturup soňra bärik gelip elbette siz bize göre gatakılly, siz administratif sorular goýulýaňyz, derrew ýapyşyp yankı monopoli etdiňiz. Ondan halka tok ýok. Hiç. Halk bilen işläp göreňiz. Hiç tat edip görmeň. Murat meni o zapary öldürenler onam reportör biz granic Parijde gurganlar şol bardy. Başga protest ýok. Anamçy biz yankı 2020-nji ýylda protest etmäkä, näçe ondan öňütmediňiz? Näçe biz etip başlanýar? Biz hereket etip başlanýar. Siz hakykatdan halky administrativna pravozashyda akompanyaman etmeli, yankı akompanya etmeli. Siz bolsa olar gömýäňiz. Menin hiç ýer garşylygym ýok. Ne Täjgül, ne Anadolu'da. Gaýtyp men şolary maňa garşy işleteler, dewlete garşy işleteler, öwýärdim şol çykyş edip. Ýöne häzir Çinden geçdi. Bular Telegram çağdaşdylar, adyk edip, Anadolu Hacıyew diýip bize garşy işlediler, bize nemetdiler. Näme on ýanky biz olar näme işläwerin-de. Adyk bolsun, PDH bolsun, tapaw näme işläwerin.
Biz beğeniyat. Ne çıkıp kurmak olsa biz beğeniyat. Biz her vakit goýulýar. Yok şolaram bize karşı uçturdur. İzin dinleyelim. Muhammed ağa goşakladın mı? Bende men bir habar etjek häzir hemme watandaşlarymyz bilsinler. Dün Amerikan Kongresinde bir Awganistanyň General Semi Sadat diýip yine de bir näçe tansyby til getirip şu taýda şolary kulak atdylar. Bende şolon dakladyny bir bölegi nämen üstün atýar dokumentalny Awganistanyny döredilen bir tofar pravozащитny guramalar var. Gumanitarny gurama Ýewropada upravliýat edilýän hemmede. Şulo diye Awganistany berilýän kömegiň hemmedi yani etaty bölegini Talibanlyň özlerine berýänler. Özleri paylaşýar diye. Şu ve dün nemede şunun haberini verdiler. Daklardı. Men näme diýjek bolýar? Bir mehanizm, ne tanış mehanizm de. Yani Ortaýadyň KGB'si Orta Aziýadaky diktatorlary vilayat etmek üçin, şolary goramak üçin şunu ýanak set döretdi. Pravozащитникler de şolan kontrolüne, opozisiýalar da şolan kontrolüne. Her kim hem şu ýurdyň içinde bir zat hereket etjek bolup öňe çyksalar, şolara çykýar. Bular da gön KGB berýän informasiýany. Şoň bilen hem o taraf köşeşdirýärler, Türkmen döwletini haberdar etýärler, hem bulara hem zat normal diýip görkezýär. Şonuň funksiýasy şundan ibaret. Göne pravozащитни berde registrasiýa alynan. Bir zat etjek bolsa bir tovar hereketleriniň görkezmeli. Şonu ýanak derejede de şular hereket etdi. Şo sebäpden men hemişe aýdyp gelýän zadym şu. Biz täzeden bir tofar ýaş oglanlar, täze öňe çykan aktivistler kömegi bilen täze pravozащитни guramalar döretmeli. Oy bulady, peýda etirdi bizim hiç karşılygymyz ýok. Eger böwet berjek bolsalar, berdi Muhammed'e hyzmat etjek. Bize tapawut ýok. Hajiýew bolsun, ýa neme bolsun. Şu wagtlam ofitsialny gelip ors dilini öz kanalyna şunu ýanak dakladyp etmegi diňe berdi Muhammed'in hyzmatyna. Diňe şolon dilini olgun şu zatdan soň olgun Jenewada geçen ýygnagda Türkmenistan tarapyndan geleldi de gönüşün gepini gaýtalýar. Gönüşün gepini. Şu Wopa diýip biri bar, şun gepini gaýtalýar. Diye bir tofar adamla diye hayırlanıp halkımızı öjeştirýär diye. Şunu aýtýarmy? Şu diye bir tofar grup biri okudy. Göndi vatandaşlar bir daha da üns berdi. Tunes'te näçe ýyl ýa arabski neme diýip başlady revolüsiýalar. Şonda bir tane oglan özüni otlady. Nemede Reynek'te bir talkuçka ýanak ýerde özüni otlady. Hiç kimden, hiç yerden ruhsat alana köçe çıktılar. Näçe ýurtda revolüsiýa boldy. Göndi şunu şu taýda guramaçylyk edin hem şu pravozащитни guramalar. Şunu etdi. Hemme dünýäde gollady şolary. Bu boldy. Gör, bizim karşymyza gidip otdy. Halkyň karşysyna gidip otdy. Ýurdymyz gulaly güllü. Bar problemede kehekle haýyrlanýar diýär. Aýtýar. Sağ ol Muhammed ağa. İyi dinledin mi? Şunu diyen var mı? Они жили там с просроченными или утерянными паспортами. Более того, выходили на протесты, нарушив закон, без разрешения местных властей. Все это привело к системным ошибкам. Одним нужен был пиар личности или группы, другим статус беженства. Но никто в силу своей неграмотности, то ли лени, Ine şu adamlar status bejensty almak üçin çykýarlar diýär. Hormatly Hajiýew, sen özüň status bejensty aldyň. Onu sen hem Türkmenistanyna 99-njy ýyla çeli ýa 2000-nji ýyla çeli Niyazowyň bandasyndan Merkezi Bankda pul oglap oturdyň. Soň birden sen ýolbaşçyň Orazowy pul oglusyny ýa-ni arest etjek bolar, ol gaç gitdi bolýan.
gandy nüfkelli boly, gorkup işten çıktın. Soň Ýewropa gelibem, Boston'u aldım. Meni öldürecek bolýar, akıtjak bolýarlar. Keypin akıdan oklar, eger sen pul normal işlek giden bolsa. Ýene işleri ýok. O ýerde pul oglandy. 41 milyon dolar. Sen şoň üçin de ýanky podozrywat edýärler. Şoň üçin sana ýapyşdylar. Suwda Amerikanyň sen Ýewropada. Men günäm ýok. Olar suwda berip ýanky sonra ýanky jogap berer Amerikanyň da. Näme şonu etmediňiz? Sen pravozащитник bizden gowulýan da bolar. Hani maňa garşy iş golasyn, men hedir edýän, men begenýän. Men şurada gaga barmaly bolsa da şolary şol pripiska edenim üçin bütün dünýäde ýanky suwd edip men olara garşy jinaýat iş döredip bilýän. Olara garşy bir iş döredip bilýän. Siz de eliňizde şu ýazatlar baka näme çypdyňyz? Pravozащитник bolup adamlara kanun öwredýän. Ola bir. İkinci, o nähili? Siz 10 ýyllap Merkez Bankda işläp, Arky Niyazowym diktator. O ýerde bizim Abdukuliyev esas oppositsioner bir ýyl işledi. Men şoň ýanyna bardym. Özüm ulaşdym şoň bilen. Abdukuliyev gaty arysy adam. Hakyky türkmen. Hakyky sada pek ýürekli adam. Gün aýtdy. Şo ýerde maňa aýdan zatlaryny men gaty ýanky makul gördüm. İmtim gaýtdym. Ine şol adam bir ýyl işläp, Niyazowy tanap, derru işten çykdy. Men diktatorlygyny işlemok diýip opozisiýa ofisiýalyny geçdi. Siz näme 10 ýyl garşdyňyz? Kim eliňizden tutdummy ýeri? Ýok. Sebäp pul düşüp dur, işläp dursaňyz, gulýaly hemmedat, jaý gurup dursaňyz, gulýaly. Ondan o razwaýlardan kryşa gitdi bolayım, gitmeli bolmaly. Ya dogry dämi? Sizem UBS şalňyz. Ine näme beýleklere UBS üçin çykýar diýäňiz. Siz UBS üçin ýanky sizi alkytjak bolanyňy siz hedge fond açdyňyz özüňizi gorumak üçin. Hani 2020-2019-da çeli eden işler barmy? Siz 2003'te men aýdaýyn eden işlerini Murat. Hani 19 ýylda kimi çykardyňyz? Näme etdiňiz? Hiç aýtmaly, internetde dolu maglumat bar. 2001-nji ýylda Türkmenistandan çykdylar, pul ogurlan adamlar bilen bankyň başlyklary bilen birlikde. Näme çykdylar? Ne belli. İnternetde informasiýa Orsiýada gatça. Orsiýetde gyska wagtyň içinde Orsiýadan grajdan diýen pasport alýa, Bolgariýa gidýär. İnternetde bar bu maglumat. Bolgariýa näme çykyp gidenini men aýratyn, gerek bolsa çykyş eden häzirlikçe men şol adam bizi interesowat eden ok ýöne. Şun bize garşy çykyş edip, ýani halkyň öňüne bizim ynamynymy gaçyrjak bolup çykyş edenine biz jogap berýär. Ine şoň üçin özü UBS alıp inni beýlikleri UBS üçin çykýar diýär. Özü bolsa şu UBS üçin hereket edýän adam şonu alıp inni beýlikleri almalymış. Aly bilen alsyn. Bütün halk kökenýär. Murat, ve şulan pryamoy обязанности. 1 milyon oğlu Türkmenistanlı Türkiye'de bir kanun ve de hiç elli dokumentin ellerine istatıyor. Çağalarını görüp bilen aklı. Ulyanak yaşap işlep yölle var. Şuları uzakun etmek. Şu problemaları ona yetirmek. Şuları şu tada ellerine dokument bulur yani. Dokument, kanunu yaşap bilir yani. Etmeli işte şulun oyunu. Şunu davno etmeli şunu. Türkiye'nin içinde damaşni nasiliye. Türkmen ayarları vurup yencip böyle. Onu cins ulçuluğuna çekkenle. Hemmesi var. Yok hatta. Çağları okap bilen aklı. Mümlerce imigrantların şu tadı problemi var. Şu adamın pryamoy обязанности. Şuna delegatsiya barıp şu onun önünden kıymılamalı. Eğer şu işin doğru getirem. Ta şu delegatsiyanı akıdıp şu tadaki meselelerini çözer yani. Hem şu tadakilerin pasportlarının meselesini kaldırıp şunun meselesini çözdürmeli adam şu Helsinki topor barmalı hiç yerdeydi. Ona derek ben birinci gerek 3 yıl bundan önce 2 yıl bundan ABS'nin yemeğine barıp özümüz barıp bula çağırana ünlüle biz şu tak getirecek kabul. Teze adamlar getirecek kabul ünlüle şunu.
Hatta men bilen ýoksa talamlaş tanıya bilye. Şu taada biz bilen talamlaşana. Näme ýirgenç başyla biz bilen talamlaşmaly. Biz bilen oturup bile hareket edeyip ýoksa näçe ýyllap şoda gatnaşyp böldi. Gaýtam, gelin, hoş geldiniz. Gel bilerikde Türkmenlik meselesi üstada kalraýlyk, beýtberler diýip bizi ýol görketde de haklarda edip bilýär. Gowy bilýärler dagry. Ýanymyza gelmekden hiç aslan gepleşen akly. Inni şu tada gelen adamlar var, şolary özüni düşman bilýär. Ondan tamam, şulan hiç gaýdy, ne apozisiýa diýäni, ne bular. Öz pullary bilen, öz harçlary bilen abesiýe ýanyna giden adam de. Şu tay gazete insanı almadan, yol kredi tölemedeli. Şulan barýan üçin tölemedeli, şoňa da giden adam. Hem bilen prava zaşitlik diýen gurulmaly. Halkyň söýmese, özüň şu mesele goşulşyp, öz ýüreginden etmesen sen prava zaşitlik bolup bilmeýär. Bula da şu. Bulan öz bir cinayeti var. Özlerini kollamak için dörettiler. Hükümet bilenim, bana da attırmadan bizim sana da attırmaya gepleşerler. Bolli, men rezultat edem şulardan. Yine OBS diýdiňiz, men size düşündüren hormatly vatandaşlar, men size hakykata yani. Özüňiz bilýän, men hiç wagt ýanky iki tarapdan geçirilen gepleşikler hiç wagt YouTube'da aýdamokdum. Men size aýdýan OBS-ni. OBS-ni men bilimde şulardan sordum, hawa ba, ine şuraya sen tiýabda ýygnakda ýürüýte diýip, oňa ýazylmaly diýip, dogrudan maňa aýtdylar. Men ýazyldım. Men ýazylyp derro Muhammed Aga'yı verdim ссылка. Muhammed Aga ýazyl sen barmaly. Nura'yı verdim. Nur sen barmaly. OBS'ye halk üçin ýoly ine men açdym. Bular çanok gilýärler. Şonda bir baranla bular şok boldy. Näçe bular bardylar. Näçe ýanky neme şok bol. Buların sebäbi maksady hakyky opozisiýany gizlemek we monopoliýany saklamak siyasi meýdançada. Biz grantlar bize gelmeli, bize diýär hemmedat biz. Ine men size bir wakany aýdaýyn. Meň bir dostum täzik opozisiýany ýollaşdy, Muhaddindi. Şoňa diýärler, şoňa diýärler şular. Ine Murat Gurbanowň işlemäň ol opozisiýa däl, ol ýanky muny halka mollaryny hiç adam edenok diýärler şöyle. Ýygnakda. Täzik opozisiýasy Muhaddin ine 4 sany ulu opozisiýanyň alýansyny ýollaşdy. Men onuň bilen işleşen 2 ýyl bäri. Biz eýem köp zat etdik. Biz näme etdik? Men size düşündireyim. Biz ortaň syýadyna gatnaşdyk. Biz ortaň mobilizasiýasy bolanda biz Gazakstany galdyrdyk. Buryatiýany, Yakutiýany, ýanky Tatarstany galdyryp şo ýerde Telegram chatlar bilen biz işledik. Merkezi Aziýanyň adyndan. Men Merkezi Aziýa gurumlarynyň ýolbaşçysy. Şol bize ýani gurumlaň ýolbaşçy edip men goýdular şular. Şoňa şulam gatnaşýar. Men hemme eden işim Ors opozisiýasy bilen, Belarus opozisiýasy bilen Zoomlar gatnap, men bilen köp zat etdi. Men bilen Paryja gitdi. Onu men gurnadym. Senata ýerdik, hökümet bilen ulaşdyk. Hemme zat gördü men et bilýän işimi. Şol şoňa şey diýdi. Men sizi 10-15 ýylyň bärde görýän Kofiç diýäňiz. Men murady az wagtdan ýani ýöne 10 eden işlerini siz ömrüňizde et bilen gopdy. Ýüzlerini aýtdy. Şoň üçin Murat Gurbanow saýlamaly bolsa, men şonu saýlaýan, men sizi tanamagam diýdi. Maňa jaňa diýip aýtdy, näýe adamlar aýlar? Gelip yamanlaýar, öz vatandaşyny yamanlaýar diýip maňa aýdýar. Şoňa geň görýär. Ine şu ýaly adamlar şol. Men şunu eşitip gen gördüm, o zaman beýle opozisiýony nemelerim şonu aýdyp başlady. Bular näme diýär? Hem ýere hat ýazýar. Ine bular neme etmän, bular populistler, bular 6 aýdan ötüşýär, bular opozisiýa diýär zat diýip. Biz halk bilen işleyen guruma, biz halkın esasında halk kerekedi. Biz opozisiýa bolmasak, siz näme opozisiýa bolýaňyz? Hacıyev. Sizin diktator Gurbanowyň tapawdyňyz näme? Olam konstitusiýa bar diýip adamlar allap ýör. Olam konstitusiýa bar diýip men konstitusiýany garandy diýip, ýanky konstitusiýany bozup ýör. Sizem pravozachnik bolup. Adamlar pasportsuz bolsa, birinji işiniz şol. Gece onu Jenevaň öňüne protest etmeli, hatlar berip, duşmaly, kapydan goýmaly, aýlandan ýermeli, işlemeli, halk bilen işlemeli.
Siz şol zatları etmeyen, biz şol zatları size derek edilmedi, bize topulýar. Men düşünemok siz kimi işleýäňiz. Men şoň üçin şol videoň ýa-ni adyny kimi işleýär Türkmenistan Smot diýip koydum. Hormatly watandaşlar, ýazgyň öz kommentariýaňyzy. Sizin pikirinizçe kimi işleýär? Kime kömek edilen bolsa, ýazgyň şondan bize kömek etdi, muradagy ýalňyş ýaň diýip ýazgyň şonu. Ya da bine biz nimetlik bolun, jogab bernok diýip ýazgyň bir görsün halk. Meniň ýalňyş ýanym bolsam boyun aljak, men ýalňyş ýanym diýip. Izin dowam edelim, kyn görmeseňiz. То ли вообще наплевательство не сподобился изучить законодательство той страны, в котором они пребывали. Они пошли легким путем, сидели в различных непрофессиональных, в том числе сомнительных чатах, слушали беспочвенные обещания и посулы, надеясь на лидеров этих чатов. А когда пошли задержания, все ринулись за помощью правозащитникам. Где же те лидеры, которые толкали на необдуманные поступки Фархада Мейманкулиева, Равшана Клычева, Максада Баймурадова? Ine muň diýäni men türkmençe terjime edeýin. Şul adamlar diýär-de Telegram chatyň ýolbaşçylary. Bu opozisiýa diýen o. Tiýä bu bizi opozisiýa bölüni o. Ine şul adamlar öňüňizdiler, problem bolsa da pravozasiýeta alýarlar. Aziz pravozasiýeta bolsaňyz size var ýatsa, siz o ofitsialna Türkmenski Hesfot diýäňiz. Onu aýyň türkmen sözüni. Türkmene kömek etjek bolsaňyz. Aýyň. Ýazyň Hesfot emini Anadolu Hacıyewa, Ýatýajul Begmedow. Şeýdip ýazyňda. Näme etjek Türkmenski Hesfot? Türkmenski diýeningizde siz bütün halka ýa-ni tarapyndan pravozasiýet edýäňiz. Elbetde siz hemmeden kömek ediňiz. Umuman telefona jogap berýäňiz, umuman size bir ýazylanda jogap berýäňiz. Beýle bolmada Türkmenski diýip bütün ýa-ni halkar gurmaňa öňüne çykyş edip biz ine hemme halky gorýar diýip aýdýanlarda hakykatdan ama hiç kim goranok. Inni Farhat Meymankuliýew kim onu iteledi? Ýene biz iteledikmi? Oň öz topory bar. Gruppirovka däl, topor. Gruppirovka bilen toporyň tapawyny men size düşündirin. Gruppirovka bolsa bir zady basyp almak ya bir zady agrabit etmek üçin gruppirovka dördülýär. Ya düşmançylaryna şonu ýa-ni jogap bermek üçin gruppirovka wagtlanýça dördülýär. Topor gruppirovka bilen tapawy baştan aýagyna çelli soň yapılmaýar şo topor dowam edýär. Gruppirovka wagtlanýça dördülýär. Bu bize wagtlanýça ýa-ni toporçuklar, gruppirovkalar diýip at goýýar. Bütün dünýä öňünde, unutmaýyn. Öz kanalyna da goýýar. Ine şoň üçin biz hökman jogap bermeli şuraýaly, kezzapçylyk edýän adamlara biz jogap bermeli. Sen pravozasiýeta da kezzapçylyk bolmaly. Senin beýlik pravozasiýeta. Onanyň Amnesty International bäýärde jaň etsen, awtotwetçik, saňa jaň edip soraýarlar, näme de jaň etdiňiz? Näme edip biziň wekilimiz bar, hökman baryň şoň ýanyna. O wekiliniň ýanyna barsaň, eýýäm oňa jaň etdiler, ine men barýan diýip. Şol ýaly bular sypdyrmaýar seni. Bular bolsa gaçyp ýör, tap bolan bular. Izin dowam edelim. Сердара Дурдалыева и других при этом не хотят. Serdar Durduliyev boýunça men maglumat bereyim. Serdar Durduliyev adatlykda. Bunu 2 gün sakladylar da siyasata hiç il degişli yer bolmansoň bunu goýberdiler. Häzir adatlykda Türkmenistanda gezip ýör. Habaram ýok şondan. Türkmenski ýagny bütün Türkmenistanyň halkynyň hers fondy. Bular adamlar bilen işlän. Bunun bar işleşen adamı Durtoltan, Kaşpirovski ve yine bir adam olar grant verip şolun üstünden işleyen. Gönlün gorkya işlemen. Türkiye varsa da gidilenip kaçıpıyorlar. Bir Türkiye varıp inanmardınız. Birinci duşundan başlayıp bir yankı çayxanada, ulu çayxanada 9'dan bırak çeydi şu yolda şu kim gelse telefon etse gelin hemen şu yolda deyip bir-birden karşılar yadık. Çemenin toporu gelip pretenziya da verilirdi. Onu düşünüştük. Olam geldi, bulam geldi tapağı yok bize. Bu bizim vatandaşlarımız. Hakkı var. Bize karşı yankı fikir etmeyeni. Burun yok. Düşünüşmeli. Düşündürüp bilmesek biz günahli. Eğer düşünüşe gelmese onu biz düşündüreceğim der. Yani düşünüşmeli. Hemen öyle. Bunu sen neyli pravdaşit edecek olayan kaçana sen adamlardan gizlenip diyorsun. Yemelden uğradın,
biz seyrederiz. Eğer de dosya interesli olsa kömek ediyor, olan bir şertte. Ünsverin şoň kömek dilýän şertleri. Biz tam kömek ediýäs, grant alyp berýär, soň biziň işimiz edýän. Mysal, Oral Çyçyk deport lagerda otyr Rossiýada. Allygyny bize söýýär. Maňa düýje söýüp ýatyr, mene onu tanamam. Bir gerek ömrümde guruluş gördüm. Ve paýkysy maňa jaňa pul sordy 100 000. Yok olar pul var bizde diýsem. Hemmenin urnan şu. 20 000, 500 dolar soň 100 dolar sordylar. Menem diýdim, oglanlar. Siz pulu çykýan bolsaňyz çykmaň, oturun diýdim. Boldy. Şondan soň bir 6 aýlap gurulum edemdi. Men wapşe tanamam onu. Indi bular şoň kömek edýär. Menem bular jaňa diýen. O näme gurulap ýör bize söýüp ýatyr. Opozisiýa söýüp ýatyr, düýje söýüp ýatyr, maňa söýüp ýatyr. Näme çypyn etdirýän? Sen şonu kontrol edýänmi? Men 100% kontrol edýän şoň. Onu kontrol etsen aýt, şu ýagdaýda, agyr ýagdaýda gaýty biz çykyş edip şonu gollamaly, zat etmeli. Biz gollajak, aýtyn bize söýmedin, bize söýmedin. Näme gollaly üstümden adamlar gülür diýsem, derhol telefon ýapýar. Sen öz etdirýär. Kasperovski parayı öz etdirýär. ADH bir klanny neme berdi, bize topuldurdy. Näme çyp edýär? Biz muňa näme etdik? Ya bul opozisiýa diňe menki, başgaňky diýär, ine men dogunymy öldürdiler, hiç kime öldürmediler. Men şo ýerde ýanky soň hökümete baryp hökman men şo ýerde men paýym bar bolsa, işle gadan, erti saýlaw bor, üstünlük gazan al, yol boşu, problem nämede? Biz priçom? Devam edelim. Bize baş uğraşıyor. Aydın. Sözünüzü gördüm. Yok, Kemet, yok, Aydıl, dur emmi. Devam edelim, çontan daşı говори. Окей. Понять, что правозащитники работают фантазиями того или иного человека, а с фактами, деталями и доказательствами. Мигрантов, сталкивающихся с проблемой, сотни тысяч, но у нас единицы, кто готов открыто рассказать о нарушениях его прав, о преследованиях его родственников, при этом показать документы и доказательства. А правозащитники, в отличие от тех, кто раскручивает себя в интернете, говорят только о тех, чьи кейсы они могут подтвердить. И это раздражает тех, кто хочет получить все и сразу. Когда не могут предоставить факты преследования, клевещут на правозащитников. Но у протестующих ни тогда, ни сейчас нет ни четкого плана действий, ни как... Seyret, клевещут diýär da. Biz правозащита boýunça birinji edip çykyş edýäs. Näme bize garşy uğraşýar? Näme bize клевещут edýär? Biz bu adyna tutamyk. İşleýär, şu bir zat edýän bolsa, etsin, gurun ýok. Halka kömek bolsa etsin. Bize söýýän bolsa. Häzir öz kanalyna çykyp bize garşy uğraşýar. Biz hukma jogap beräýmelmi? Ödem yine bir kişinin öjeştiriye, biri bilen uruşturiye. Her olacak adam. Men ona hemme dakazatılsı baba. Men onu addelini ton eder. Değişli kuramalara debeler. Bu adam indi bizden tıpmar. Şol için arkayın olsun kacı. Представители, которые предлагали бы структурные государственные реформы. Люди хотят, чтобы протесты изменили режим. Но проблема в том, что выступает малая часть общества. Основная часть молчит, не соглашается, но и не выражает несогласия. Есть несколько оппозиционных групп, не готовых к переговорам ни между собой, ни с властью. Наших людей приучили ждать кого-то, ту миссию, который решит все их проблемы. Отсюда вера в титулы Туркменбаши, Аркадак. Разницы нет кто. Или лицо, назвавший себя президентом, лишь бы. Ünsörün. Bu diye opozisiya öz arasında gepleşip gelenok. Bu habari yok, biz demokratik sovet kurduk. O yerde geneş kurduk, işleştik, bir toparlad ettik. Bu habari ba hemme zattan. Yo bular şeyle diýdi. Men özüm liçna Hacıyew protest edenmede çağırdım. Gelin filan bir Zoom protest edenle siyah tutuklar golanında filan gelin de bir çykyş edin diýsem neme ola
Bayram näme ol KGB'şnik, Russian KGB'şnik. Russian Klitschko nimeti. Maksat. Maksat Bayram barsa men barjak gel, o barsa men barjak gel, bu barsa men barjak gel. A sen ho onun için baran o, sen halk için baryan. Sen giyde çıkışın ette çık gideyin. Yok o mağa o şertler bu şertler bu öğüne kimdir deyip fikir ediyor. Ola bir. İkinci. Biz prezident sayılorunu geçirdik. Milyoner 40 milyon dolar var o ne diyeyim bizde. Biz prezident sayılorunu geçirdik. Ani hemşik gelen o yürüytü bir Merkezi Aziyan grupposu yankı ofitsiarny gruppo, ofitsiarny beyleki yankı sayılorunu geçirgen yeni bir gruppo geçirdi şu dağıtları. Eğer hazır kaviçkada prezident yanımıza ne hemşik gelmedi yine men Türkmenistans men şunu bilecek olan man görködüm tanıştırın men görecek gürleşecek hemme dağıttıracak diye biz beriyor da maglumat. Biz Allah'a marada vermedik maglumat. Ol adamların case'lerini diledi. Hiç vaktan vermez. Allah'a marada anırda dursun. Hiç kime vermez. Hatta devlet aktivistlerine veremez o. Dine halkarı kurmalarına görközdük. Sen ol adamların bize pasınız. Biz neyle veririz abi? Yöneten gelip bağırlap bilirdim. Biz sana görközördük. Problemi yok. Sen o yerde oturdun. Bize karşı uğraştın. Yani hemmeleri iteledin. Bize karşı ne hazır olsa yine prezidentim öğüne prezident değil yani beydiye. Akıl bolun bolsa. Ve de Murat şu kaviçkede deyip aytmağının özü var ya. Bir taraf özlüğünü yani den çok düşmanını. Bu şonu görkediyor. Pravazashitni kurumu. Bu vaatla bilen iş olmalı. Pravazashitni kurumaları halkı hükümet, abiyazın hükümet. Предоставляет hem возможность halkı objekti. Şolun önüne korumaktan var. Bulan işi halkın kanuni hareket etmeyemi o bilen iş olmalı. Halk hükümet eline güç var. Halkın karşısında gücü olmadı. Halkın karşısında kanunu bozmadı. Sebebi ispalnitir ola. Şoları korumalı. Bunun işi şu. Priyama yapıyorsunuz. Ben ne yapayım seni? Eğer Helsinki toparın adından gepleşecek. Yoksa da hakkı yok beytirip gepleme. Kim ol beytirip gepleme? Türkmen devletinin pristavitili mi? Onun ayıtın ben Türkmen devletinin pasoluydu. Bu Türkmen devletinin представителиnden men size görközeyim nemçip ünsörüm. Şu yerde Болгария хочет выдать туркменского активиста diye da диссидента. Bu диссидент ünsörüm. Так, Хаджиеву в постановлении упоминает şunna var ya men korudım şunu. Oğlanlar hiç hayatı şunu koruyacak olmadılar. Men hem de aytdım o. Birini bersek diyanlar vermeyelim şunu. O zaman beylekler alıp o kurun o pul oğurlamadığını de Türkmenistan'a adaletli tutuyor. Şol için verdirmeliler. Şonun için ben Ağatık Radiyeti'nden yeke oğullar bilen gepleştim de. Yine şu orada yazılı Институт var Peace Reporting. Şu orada yazılı постановление упоминает санкции туркменской прокуратуры на арест от 2002 года, инкриминирующих Хаджиеву причастность к незаконным банковским переводам с государственных счетов с целью присвоения $40 миллионов США. Хаджиев, имеющий второе российское гражданство, живет в Болгарии с 2001 года и в 2003 году получил статус беженца этой страны. Bu adam Rusyan граждане, Turkmenский фонд açıyor, готовы Türkmenler için görüşte onunla gayret etti. O ne yapmış beylikle status bejinsi alanına sen ne yarda yönü özün alyan. Özün koruyacak ol. Pul oğlap kaydıp özün koruyacak ol alyan şunu. Ne yapmış beyden? Biz sana ne yapmış pul oğlut diye. Eğer de şu çın ne olsa yine prokuraturan size karşı iş var. Kaldırmış onu Bulgarya'da, kaldırmış onu Avrupa'da, Gaga'da, Strasbourg'da. Çeynap berinde su dedin sizin günah yoğunu de. Şu sonra yapılıyor. Kıynansak da şu gün kününe size cinayet обвинениет var. Cinayet yani cinayet var size. Cinayet iş var. Şunu su etmelisiniz. Hazır ağzınızda olup gürleyanız yine apozisiya beyle. Biz yok o zaman narkotik aileye dikkat ediyor. Utanma. Yine şu orada ikinci materyal verirsen şu orada da yazıyor.
чуть более месяца назад, 2013 года, öğren мэр for Munich yazdı. Дело Нурдыхаджиева за президента России ответил ФСБ. Şun işine Россия katnaşyat ya Russiyan gражданы bul. Yine şu yerde ortadan pasportu var. Şu yerde yazılıyor. ФСБ сослался на то, что так попросила задержать выдачу нового документа. Ине. Чуть более месяца назад, 10 июня 2014 года, туркменский диссидент и гражданин России Анадурды Хаджиев, ядерный гражданин Туркмении, отправил президенту РФ Владимиру Путину письмо, в котором обрисовал собственную ситуацию. В 2001 году Хаджиев выехал из Туркмении в Болгарию на постоянное место жительства и с тех пор состоял на консульском учете Российской Федерации в Варне. Но летом 2013 года не смог получить там новый загранпаспорт взамен устаревшего, поскольку Федеральная служба безопасности ФСБ попросила задержать выдачу нового документа. Sen cinayetçi olsan, senin alt gidecek olup sana dokument vermediler. Nelegala koyacak olup sana alt gider yani. Yani şunun için. Şonam yankı bu cinayet işlerini yine men opozisyoner man karşı görüşerler deyip kaşamalaşa edip bütün dünyanı allak gelen kezzap. Başkaça deyip bolan oğa. Yine yeni bir zat, yine şu yerde de uyuşup yazıyorlar. Yine hatta Туркменскому оппозиционеру разрешили участвовать в конференции. Yine şu yerde ünförün. Şu yerde yazıyorlar. Российские правозащитные организации чрезвычайно встревожены информацией о задержании в Варне 2007 года Анадурды Хаджиева, имеющего двойное гражданство России, Туркменистана в связи с запросом его экстрадиции в Туркменистан. Yine şu yerde yazılıyor. Yine Radyo Adat geliyor. Туркменская редакция Радио Свободной Европы Радио, член оппозиционного движения Ватан Анадурды Хаджиев, ödem 2010 yılla. Yine men soru veriyorum. Yoldaş Haджиев, siz pravozащитник. Siz biliyorsunuz. Ya sen pravozащита bilen olmalı, ya da sen opozisiya bilen olmalı. Siz bir vakitte hem opozisyoner, yani Vatan opozisyon hareketinin yoldaşının biri ve şu vakitte siz pravozащита. Ödünüz bizden kovup biliyorsunuz kanunları. Ne yapayım şu yerde siz kanun bozuyorsunuz. Ola bir. Ne yapayım siz pravozащитаны ulanıp Türkmen demokratik opozisiya karşı görüşüp öz hakiki siyasi maksatlarına da yetecek oluyorsunuz. Ne yapayım? Bolya. Siz siyasi hareketin yoldaşı, vatan. Okey. Hani sizin registrasyanız, hani sizin aktivistleriniz, ne yapayım olabilir proteст eden yok, ne yapayım olabilir yani çıkışlar eden yok, biz yani ne yapayım siyasi tutukludakiler koğulan yok. Bütün dünya hareketlerine siz pravozащита, yöne siz opozisiya hem yerde ne siz şunu atlar iki tane düşüneceğini koşup biliyorsunuz. Men şongen görüyorum. Olan bir. İntek galanlarına gelir, şu yerde de yazılıyor. Galan maglumatları gelir. Şimdi şon yankı video çıkışını dinleyelim. Не сам гражданин. Он хочет лежать на диване и ждать маны небес. Сейчас им вбивают в голову, что гражданское общество – это митинги и протесты, а властные СМИ капают на мозги, что это плохо, может привести к волнениям. Мало кто понимает, что гражданское общество – это самодисциплина, умение самоуправляться, чтобы не скатиться в анархию и скотство. Это умение оценить положение страны во времени и пространстве, составить систему координат. Это не легкий, долгий и мучительный путь. А невежи хотят все сразу и на всю жизнь. Те, кто поверил иллюзиям, сейчас возмущаются, почему у них не получилось. Мало кто имеет смелость признать свои ошибки, что принял желаемое за действительное и поверил пустым обещаниям. Отсюда претензии друг к другу, ко всем вместе взятым. Еще раз повторю, мы должны уметь самоуправляться, а не перекладывать ответственность на другие плечи. Şu orada şuraya bir topar aktivistler, bir topar adamlar yankı yol boşluğuna inanıp hareket edip sonra hiç tatlı olmadan sonra yine bize topluyorlardı ya. Yine şu adamlar doğru boyun almalı, yankı öz tertiplerini kovuluşturmalı. Kovulaklar diye arasında yönü manipülasyon diye. Ne yapmış manipülasyon? Murat, berde kovu diyen daha diyor. Berde o ne mi halka ne mi diye?
hiç de bolmayaydı, hiç de etçek bolup oturman, bokunu diýmendi. Aýtýanda adı şol. O şey diýip aýtýar, göni. Bu manisi köp bu aýdanda. Yo, o manasy şol, başga hiç de etçek bolmam diýär. Bir muçitilni, trudni, kıyın zatlydyr diýär. Kelläňde agyrtyp oturman diýär. Bu aýtýanda. Men şol üçin aýtýan, biz zakaz bilen ediler. Göne hiç bir dünýäňizde hiç bir çala öz ýurdun söýýän adam şeýtirip ekrana çykyp hiç zat aýtmıyor. O da var ya halkın hareketinin karşısına gidip. O nähili pravozaşitni kurama dünyadaki bar normativle boyunca bar hakkını talep edin diýmege gerek. Hiç zat etmek ete muçitilni pul diýmek. Näme üçin? Ine men mysal Diňe bir jadat berdim Muhammedin gepini gaýtady. Hiç de etjek bolup oturmaň. Soňa bir bilen urşap oturmaň. Ine men uruşturan emödi. Uruşturan emödi. Yeke adamlar bir bilen uruşturýan şu adam. Bunun için yürüyte peredaçı o kadar dakika ben teplerini uğradı inşaatım. Azatlık radiyasından bir şeyle ben ayttım ha. Fiktimni bir tane azatlık radiyasının saytı var. Kim Türkmenistan'dan çıktı birinci şona var yani ki oğlum KGB'nin eline. Son ondan bunlara geldi. Ayırttım ben şunu. Ben ayırttım. Hem de bamenle suratlarına çeldik. Azatlık radiyasının başlığı bilen gepleşti ben. Ayttım ben bir saatten sonra mı ayırdılar. Hemmesi seviyasın ne? Bunun hemmesi aytiyana KGB'nin göreden uramaları. Doğrudur. Kaya vakt düşünemok. Şurul kimi işliyor? Bu şolcum. Yönep biz şu adetçiliği neymişin bu levelin başka zat yok. Yerine zat yok. O zaman himuman halka ait bunu eğer etteli o kadardan etli. Düşünüyorum, koy bir halka bir zat etti, biz başımıza tez edecek. Katı doğru. Hacif can mı olacak? Yöne bu oyunları ne mi? Ondan hem gelip diye birbirinden gepleşmeyen aklı. Boku niye? Öyle uğraştırıyor. Bana ne için? Kalmıradafın o bir neyadaf nemeden zaten bana uğrat yaşı. Ben de doğru ne leke ihverenden şu uğrat ya. Men bilen kalmıradı uğraştıracak onu. Men bana aytiyem şu neme var Hanamov şu aktif adam neme apayisiner men tanıyanam neyse çıkışam ettim. Şu nem menden kıyın görýärmi, näme şu bilen gepleşeýli bir neme diýelimdi. Yok, men işim yok. Men fiyadat bilen işim yok diýip. Bokunu ýa, günne de öz şu bilen gepleşýär. Şu bilen meni uruşturýar, şu bilen meni uruşturýar. Sen gözüne getir. Sen näme işin var bu zatla bilen egerden pravozaşitni bol. Egerden hökümete hyzmat etmeýän bolsa, onu bu zatla bilen. Yine bir tane fakitla bir oğlan mı neme? Ben biraz partizerva etiyordum. İki tarafı işleyendir falan. O zaman benim şuna aydadım şunu. Hem oğlanlara da aytdiyan ben. Aktif o şovlan aranız nemedin. Hem ben biliyor. Şuna ayttım şuna şunu yanakla atlı ba derrew şoňa aydyp bara. Beni şoň bilen beni uruşturacak bolýar. Gende şol üçin ýörüýdi. Ondan şondan soňra men bilen uruşdy. Men ağzymdan gelerini söýdim. Utanan atmış şu yaşında şeydik görüyorum. Hem zapisin. Şu da attı. Men ay değilim. Vatandaşlar. Şunun hem zapisin de men. Şol için bir karamdadan etýän adını biz bilýär. Doğru. Yöne biz her nämetde kelläm şunu çana birdat edibim teessirledi. Ta özümüz bir güýje urýanjak. Şol için inni Hudaýa şükür aktivistlerimiz köp, tesini çıkarýan adamlar köp. Dünya cemiyetçiliği bilen, uramalı bilen, öz priyamoy ana gatnaşymyzda inni bula bolly bolmady bize tapaty. Ýöne her nädir onunla. Şular biz işletjek bolýar. Tamam, doğru. Yine men mysallar getireyim. Çemin ören. Men şundan Viyana'da duşamda ýürite bir kısanda da aýtdym. İkimizin aramyzda zat. Çemin öre ağzından çıkarıp diňe gürledi şonu. Ora çyşyk şonu aýtdy. Bagşlan ora çyşyk diýen ora adyny bilemok. Indi şu halkyň arasynda ora çyşyk diýil ýa-da. Çemin öre. Ýanky Döwlet Baýhan. Döwlet Baýhanyň aýratyn taryhy bar. Onu aýdatym gelen o.
Sen ol baturma degişlik. Biz Şu bilýäs olar. Türkmen'e emek şöyle. Yo, şolary şu maglumatlara bize garşy ýürüýte grant berdirip uruşturýar. Ho. Hudaý saklasyn. Näçe şunu diýär? Biz bulary näme etdik? Biz bular bilen işimiz ýok asly. Şu dogry aýdýar Muhammed aga. Bir zat şu 3% bir zat dese de biz öwükdirip çykyş ederiz şular. Ýöne 3% gowda dese de 97% bize garşy görüşýär. Bizi konkurent görýär, bizden gorkýar. Sen ýyllap monopoliýany saklap gelen adamlar. Bolýar. Yo, men Olar fikretmeýän Murat, diňe konkurentligim bolsun ha. Konkurentlikde Konkurent bu da, Tewdet. Hawa, ol bir ikinji men şu gen görýän adam näçe ünslerin şu çykyşyny rus diline diýär. Halkyň Türkmenskens fondu bolsa türkmen diline çykyş etmeli. Sen halk üçin düşünýärmi? Sen jemgyýet diýen, siz bilýäňizmi Ýoldaş Hajyýew biz günne ýerden ýygnak geçirýär. Jemgyýeti nähil östürmeli. Daway, Abdullah sen şu boýunça çykyş et, Serdar sen şu boýunça, men şu boýunça diýip biz bilimler berýär jemgyýet ötürjek bol. Konstitusiýany düşündirdik. Türkmenistanyň hökümet organlary nämeden ibarat, her kim näme etmeli, bu organa biz bilimler berýär. Jemgyýet ötürjek bol. Bizde de protest miting edemiz ok. Ýöne biz haklaryňyzy goraň diýär. Siz bolsa, ýani urs auditoriýaň öz zakaşyklaryny, grant alýan ýerinde özüňiň opozisiýon analitik super opozisiýonlaryny gökejek bolup, bize tökmen atýar. Ol gowy däl. Murat, bende men ştada bir daýan şu direýil şakynda pahirda gende bir obada bir çoban bolup gelip gören ne kanuny bilýär, ne ors dil bilýär. Şonu hemme halkymyzdan belli, Türkiýede hemme zatlara gatnaşdy, çykyş etdi, gowy sözler aýtdy. Prostoyda. Şu Ýewropa gelende enni. Şonu değerleme derecesine getiren adam şu. Ya. Gende şunu işlerini adam, pravazasyntik bolmasaňam da, şol adamy gollamaly. Adam bolsun gollamaly. Hawa şonu öýüne getirmeli. Şu adam eger çala adam bolsa da, men o pravazasyntik eyle. Adam bolsa da, adam bolsa. Şol adam iyi bolmaly, tebe pakyn hiç de bilemem. Gende şonu öýüne getirip öýünde saklamaly. Hakyky. Gende şonu edene onun değerleme derecesini getirdi gaýta. Şu taýda şonu ýeke goýdy. Bilýän näme üçin etýär şonu? Nakazat etýär. Siz berdim Muhammediň garşyna gitdiňizmi? Men seni nakazat etýär. Şol üçin hem şu hatya diýär. Yo, bu ofitsialny Zoom'da aýdýar, "Ya вас всех уничтожу" diýip aýdýar. Şonu aýdýar näme? Şol üçin o opozisiýa ýa bize gawanyp etýänliginden ýokardy. O de. O bolsa biz bilýär, o näme gellikäri gawanýar, o belli görnüp otýar. Hemme zatdan da o belli da. Bu gawanmaklyk de. Bu öňkü administrativ ýa-ni manipulasiýany ulanyp häzir opozisiýa garşy görüşüp başlady, hakyky opozisiýa. Ine diýeriş diýdiňiz, ine men habarlaşyp duň diýeriş, men näme kömek bolsa podдержка. Yok, kömek etýän demi. Göz kömek edýär. Görgüli maňa men şu operasiýa düşenini görüp, ýa-ni eşitip, jaň edýän muňa balnitada ýatyr. Görkezýär, garnyň üç ýerinden kesilip ýatyr. Görgüli ağlaýar. Murada, mena ölüp ýatyn. Bular maňa topulýanlar diýär. Men gaýrat et inim, sen golýandyr. Janyň sag bolsun. Gerek bolsa men samolyotda uçup baray, nirde aýt banisaň diýip talap etdim, aýtmady. Bir näçe gerek jaňa haýyş etdim. Aýt men barýan diýsem, ýok aýtjak ýa hemme zat gülýärli. Hakyky sada namysyň marlugyn. Şu ýaly oglanlar biz garaşdyk. Şu ýaly oglanlar o zat Türkmenistan'ın jany berýär uruşdy. Öler şular. Şu ýaly maşynlikler hem bolsa her zat eder, halk ulanor, her zat eder, öz behwidini gorar. Öyle mana şu etmeli dadı kömek diýermedem, şu pryamoy обязанности. Şun YouTube kanallarda çykyş edenine gördüm, mitinglere gatnaşanyny gördü. Baryp da onun öňünde bar, aha şu adam şeýle. Hawa şun janyny howp talýat diktatördi. Aýtmaly zady şu, etmeli zady şol şa. Nur Pahir. Maşgala taňyrdy. Näçe ýyl görmän, ol fiýaty nime dip çykana ol. Ol maşgalasyny gora. Namusçu oglan, watanyny söýýär, maşgalasyny söýýär. Gel şoňa hat bermeýär. Näme hat bermek?
barıp samolyot bilen uçup elini tutup eltmen hava şu adamla şey etti. Şu hükümet howp talyaşlara dip aytmalı adam şey. Şu neden nakazat et yani. Ya onu Aytımlara dostlarını birbirine düşman et yani. Serdarım şeyle. Serdar'ın dayı etyen adam biliyor her yerde. Yo hakikat men neme ofitsialni kömek etmek o başka da. Serdar hem yerde akıllı dadi özünü neme dip biliyor. O çopon o bile ömrünü Avrupa'nın nemeliğini bilmeyen adam. Kanunun nemeliğini bilen adam. Bilye direliş tüvelemem mi da bilye gerek oldu. İnni biliyor, inni öğrenip başladı. Dur, inni boş. Halk okuduya gerek olsa nesip olsa. Ben burada yok, ederim. Ne geçecek olayan? Yankı diyeninize koş geçeceksin. Hayt bir sekund. Ben aytacak olayan adam. Medyalar, yok. Şu adamın ekberdadı şu. Gelecekler, sen söz gezeyi. Haydi ver. Yok, koş koyacaktım yankıydı. Dine uçturmak bağda dursun. Nur Muhammed Annayev'in 2020 yıldaki videosunu suutname edip görkediye bize Türk'te hiç kim degenak, bize hiç kim deport edenak, biz hezir edip otuyoruz. Farkat yok oldu, aradan hel 15 gün geçenak, yam şunlara kağıt yazıp veriyor. Bu hakikattanım rejime işleyenliğinin suutnaması hem bolma mümkün bunu aslında deringeseler, bağlasalar düğünden çıkaran buların burada. Diktatoryalı görüş ya, hem aktivistlere karşı hem opozisiyaya karşı ve sizin aytışınız yalak neçe yıllardan beri bir yerde bir ağzı birlik görünecek ola orta çöp atya oluşturuyor. İyi minni şu var. Son konversiyada bir de Türkmen pasolu, Avstriyan pasolu yankı MHM o Beyliseyliğif diye onu aşı görüştük. Bunu onların kuluarda arkın yankı gürleşip doğru. Niye mi gürleşiyorlar? Bilemem. Arkın gürleşip yankı zadanyalar mı ya gürleşip doğru mu keyfine. Ne men gürleşemde men oradan talep edeyim. Bunu arkın aciz yüzü. Niye mi diyorlar bilemem. Bolya o da atlar nimetinde kalsın. Devam edelim. Hürmetli vatandaşlar ya eyyam biz köp vaktarlık biz efirimiz tamam. И сотрудничать с властями других стран в данном направлении. Поэтому все попытки здоровой части туркменского инакомыслия, обращающихся в различные международные организации за помощью о туркменах, которых депортируют, пока не дают моментальных результатов. Hürmetli vatandaşlar yine biz hazır dinledik. Yine şul Anadolu Hacı'nın opozisiya karşı edin çıkışını. Şul adam öz sözleriyle manipülasyon etti hazır. Men pravozащитник ve men şu vakitte opozisyoner yal guruldu. Ve opozisiyanın işlerine baha kesti de yol gözecek kişi oldu. Cemiyet kurmalı, protesta çıkmalı, nimetmeler, bu cemiyet kurdunuz değil. Bu havaram yok bizim nimet işleyenleri. Biz giyece onu yani TikTok'ta, YouTube'da halkımıza bilimler veriyoruz. Dene yaramasak duruyoruz. Bu olmasa biz gidip dururuz da kansa. Muhammed Ağa aldığını çıkış ediyor, men çıkış ediyor, Abdullah çıkış ediyor, Serdar çıkış ediyor. Ondan şundan bizim saytımızı seyretsen yine men görködeyin maglumat var çıkıyor o saytımızda. Maglumat var günle çıkıp dur. Ne mülk geçe Türkmenistan'a yine 4 dilde çıkıyor maglumatlar. Туркменистан отчитался перед ООН за права человека. Кто поверил достижениям и что происходит на самом деле? Детсады Туркменистана атакуют клопы, борьба с вредителями. 4 dilde çıkıyor şu zatlar. Yine 9 noyabr, 12 noyabr, 15 noyabr maglumatlar çıkıp dur. Ondaşından yine Telegram chat'ta çıkıp dur. DVT deyip demokratik vыбор yazsan şu yerde görünüyor. Bolya bu zatlar bir zat. Şimdi biz hakiki şunun yüzüne seyredelim. Men adaletli bolacak bolyan öz çıkışlarında şunun için aydan Turkmenski Fond, Turkmen News ve Kronika Turkmenistan Turkmenistan için eden işlerin ba biz olur bereketli diye yönü Turkmenski Fond'da ve Kronika Turkmenistan'da biz gördük opozisiya karşı görüşü. Turkmen News'ta göremde onu. Yönü şulik vurmada gördük. Tuhbatul meneştiyan olsa biz hem medattan haberli ediyen işimizi. Ayrıntı materyal gerek olsa biz çıkarırız eğer siz opozisiya karşı görüşünüz durulmasanız. Biz sizin bilen paylaşar yazarımız yok.
Siyasi meydança hemmen kişi alın işleyen, başartanı 90% alın da işleyen, onu bizden öktü çıkın. İşleyen kurun yok. Biz size karşılan değil. Biz sizi yani başartak qoğulu yok. Başartak sizinle işleşecek. Yöne ne yapıp siz bize karşı görüşüyorsunuz? Ne yapıp köyüne nomenklaturun apozisiya olup bize karşı görüşüyorsunuz? Ben şunu bilemem. Facebook boyunca bular düşünüyor. Çağıraylı da açık ekranına oturup gepleşeyli. Gelin diskusiya edelim. Gelin yine biz ofitsialna aydiyat. Yine Türkmenskaya fonda aydiyat ofitsialna ve Kronika Türkmenistan'a yüzleniyat. Demokratik opozisiya olup. Gelin açık efirde guruluşelim. Biz size soru verelim. Siz bize soru verin. Gelin. İsteseniz sizin kanalımızda, isteseniz bizim kanalımızda tapağı diyor. Biz ne mediyat? Biz halka ikilik yasamız o. Farhat meselesinde siz qollamalı, siz ılgamalı, siz etmeli. Siz bizimle protesta çıkmalı. Pravazashit Amerika'da diye Farhat meselesinde protest etseniz siyasi solu bize aydın, bize de gayret et aydın diyorlar. Dedi o Türkmenskaya spor. Siz çıkmalı, Zoom'dan girmelisiniz bizim protestlarımıza. 15 minut, 5 minut söz aytmalı, çıkmalı. Eden o var siz. Siz Farhat Meymankuli'yi ulanyan, siz onu hasap eden o var. Sizin Kaşpirovski'nin ol grant alyan adamıdır. Farhat'ı gollaman gaytip, Farhat'ı gollayanlar gömýär. Farhat boyunca bir tane çıkış ettiniz. Tutullu deyip. Hava tutullu, hani maglumatlar? Hani nerede basıldı? Hay türmede otur, neye açıp getirildi? Haydi yankı suutda mesele çözüldü. Neticesi nerede? Böyle hatya bir danlalarını aydın. Dokument korkuyor. Biz barlarını görürüz. Murat, şu hakkında bir daha edelim. Bende tapavut yok. Nirdeliği hadir. Ne mi ettiniz? Ne mi ettiniz? Farhadi Türkiye Devlet Polisiyası tuttu. Inni bir doğru akittiler diye, bir doğru akitmediler diye. Nerede? Pravazashitniklen priyamoy обязанности şundan ibaret. Türkiye Devleti'nden hemme bilelikte hat yazmalı. Hani Farhat Durdiyev? Nerede? Akittiler burada neyle akittiler? Ne mefiyat bilen akittiler? Hayfi yol bilen akittiler. Cevap versinler. Annem için pravazashitni kuramalı priyamoy eğer şunu etmeseler cinayet etkiye. Cinayet etkiye. Hat yazmalı Türkiye Devleti'ne, dışarı işlerine hat yazmalı, bir de cevap verildi. Cevap vermese de, cevap vermediler deyip, ona gidip vermeli. Bolli. Ne için neden al? Men ediyen işini görkezeyim, yine bir gedek. Ünsörüm. Mesela bir hatı görkezeyim, hormatlı vatandaşlar. Yine şu hatı, Türkmenskaya fon, Hacıyev, Fels fonun adından Varşavan Migrats Kuluğunu iyi veriyor. Ünsörüm. Şöyle men size okat verin hatı. Yine şu hat. Yine ikinci bölüğü. Şöyle de yazıyor. Yani Türkmenskaya fon tip yazıyor. Hacıyev, Anadolu Hacıyev tip yazıyor. Ünsörüm. Yine on daşından başka bir dokumentler ama hazır edin. Yine şöyle şu dokumenta yazıyor. Yani hiç hoop yok. Türkiye'de Türkmen aktivistler için yine Serdar Hacanepet şuradan kaçık etti. Hazır hoppa menne Türkiye'de ölecek olur deyip alacak olur deyip yani hoppa deyip ayya yine men Pravazashit hükmüne yazıyor. Hiç hop yok şuna deyip yazıyor. Yine gelin men size başka bir dokument görkezeyim, hormatlı vatandaşlar. Şu nemen Hacıyev'in dokumenti şun yankı men özüm yürütüp pirpiçat ettim sözünü görünür ya Google. Sebebi şu dokumenti migrasyada yankı Serdar Hacanipetov migrasiya çağırıp şu yerde şunu görkezdiler. Şu yerde dasiyetini berdiler de o tuğra alıp yetişti. Yine şol alan tuğratını men yankı Serdar'ın özü peçat edip berdi, men şunu seyrettim. Mesela okap beren ya, bu dinlen ya başınıza düşüp bilýär şu zatlar. Olar bana düşür arkayın surada deyip ayttılar. Yine dedim men okap bereyim. Миграционная служба государства Польши. Я Хаджиев Анна Дурды. Бырман. Я Хаджиев Анна Дурды, 20 лет занимающийся правозащитной деятельностью. Являюсь соучредителем Туркменского фонда по правам человека, ТХФ, который был основан в 2003 году.
в Болгарии, поскольку диктаторский режим в Туркменистане преследует и запрещает всякую правозащитную деятельность. Окей, готовы. Мы занимаемся мониторингом за ситуацией с правами человека в Туркменистане. Готовы. Пишу вам по поводу гражданина Туркменистана Хаджанипесова Сердара, 1975 года рождения, который сейчас просит статус беженства в Польше. Мен ине правозащитник, мен тержимет берген, гыйткача, мен ине сиде хат yazyan Сердар Хаджанипесов боюнча сиздин яңкы миграцион гуллуңузда шул босқунлук дилия дип yazıyor. Хаджанипесов бывший полицейский, его близкие родственники, а также братья его бывшей жены все еще работают в Министерстве национальной безопасности Туркменистана, бывшее КГБ, МНБ, тесно связано с ФСБ России. Ни одного из его родственников туркменский режим не преследует. Более того, его бывшая супруга занимает высокий пост в отделе образования в области Дашаус в Туркменистане. В Туркменистане Хаджанипесов, используя служебное положение, принимал участие в избиении граждан вымогательством и коррупции. Являясь агентом МНБ, он участвовал в преследовании родственников оппозиционеров. Үнсөрің, bir xatın başına yazıyor. Yine şu adam politsiyada işledi. Xatın edil ikinci bölümüne yazıyor. Agent MNB. Siz Türkmenistan'da biliyorsunuz. Goňşedara diyelerine bunu bir-birine diyorlar. MHM goňşedara diye polisler. Ya polisler bütün ömrünü MHM bilen gidişiyor. Ne biçim? O Niyazov kurnudu. Şular bir-birini unçtajat ettirecek olup yani MHM polise izarladı ya. Polis MHM'e izarladı ya. Mesela misal getireyim. Marin MHM'si leva var provokasyon diye. Polis eşiğine şurada aktivistleri alıp vurup polis eşiğine kaçkay diye. Onam arda düşüyor. Polisler kovlap yani Marı granitsini geçen yoluna çel polis kovluyor şurada. Polis eşiğine MHM'şleri tutuşuk ol. Yani şöyle bunlar birbirine provokasyon edip iki tane kapma karşı edara. Konkurent edara. O ne Serdar hem polisiyada işlep biliyor hem şu babatta agent MHM olup biliyor. Ben şunu düşünemem. Ne şu aralamak değil. Murat Üstad'ı men bir adam koşayın gördü. Bunu şu diktatörlerin hem işi etken de adam şu. Öller arkayın olur yani iki tane. Bu işli kuramanı birbirine düşman et yani. Birbirinin kemçiliklerini aydar yani. Şoğullar yanak başlığı. Ol edilyen de hem yerde bağda Türkmenistan hem etkiyor. Inni yönüştade bir natma. Gördü. Birinci dene öz ayalı hem kardeşleri KGB prokurorda işler. Inni eğer Serdar'ın kardeşi şey deyip abineye bellet yap şol için bir agent falan diyecek oldu onu öldüm ki de. Onu ayalını yanından kov. Tamam. Eğer pravazasitlik olacak oldu. Her adam özüne cevap veriyor. Mümkün men kalkım KGB'slik oldu. Mümkün men ece polisiyede işleyen oldu. Men yöne men. Men öz hareketimi özüm cevap veriyor. Hacif şun yana kat yazmayı bir umu işlenme. Bir selvilenet. Karalama için ediyor. Hem mekşade belli. Yine Ferdim. Men gıyıskaça Serdar'ı dapros ettim. Özümçe sebebi. Bizim Serdar'ı olacak olsak biz anlatını bilmeli. Men yürüytü yani bağırladım şunu. Yine Serdar 30 Mart'ta 1996 yılda Pastavoy PPS işe giriyor. Daşov'da. 96 yılın sentyabrına yani 6 ay bolmaka 5 ayda şu adam 96'dan sentyabrdan 2020 yıla çelli Politsiysk Akademiyada yani Karaköylü okuyor. Gölbaşı Ankara. Gölbaşı'da okuyor. Ondan gelip bu uçuskov olup işliyor. Bütün vaktini uçuskov yani yaşlar seyretmek boyunca uçuskov atvetsinli. Pani совершеннолетний. Bunu olsa hem yani nadiratil diye hem agent KGB diye İzin dinleyen siz görürsünüz ne olup geçiyor yani falşivi qaralamak tarihi yani Хаджиев'in tarihi boyunca. Он участвовал в Туркменистане, Хаджанипесов, используя служебное положение, принимал участие в избиениях граждан, вымогательстве и коррупции. Ого, арадам, ол несовершеннолетнилер bilen işleten sen beyle kılada koşulmana hakkın yok.
Türkmenistan'da polisan içinde bolsa da olur bir-birinin haklarını bir-birine beren ok. Olar gora bilýär. Şonu bilmeden ne biz sana düşündürýär. Türkmenistan boyunça hiç sen maglumatlaryň bolmasa biz sana düşündürýär. Indi näme diýär? Возбуждение граждан вымогательств и коррупции. Являясь агентом НБ, он участвовал в преследовании родственников оппозиционеров. Он yani несовершеннолетний çağrılar bilen işleyen adam hem medalını taşlap aktivistlerin kardeşlerini kovlap yürütün. Kime o ruhsat verir o yerde? Neyem naçarına diyeli yok mu? Polis bölümünün başlığı yok mu? Sen neyem işleyen? Sen çağrılar bilen mi olur? Cevap karşılık şonlar deyip neyem o ettirir ödeyenler mi? O zaman aktivistlerin doğun anlaşını kim ılgıyaydın? MHM ılgıya. MVD barp yönü tutup veriyor. Şu da atları bilyade yankı Польский миграционный службаны юрите заблуждения сокля. Саднурдик, я открыто заявляю, что он и его коллеги оказывали давление на отца правозащитника Бигмедовой Тяджулия. O Bigmedov'un Tyaджул'un kakası nerede? Buloğlu'nun nerede? İksan opera, dürlü opera, Bular несовершеннолетний bilen olam kakası opozisiyan yani MHM bölümler bilen işleşiyor. Ödem bывший прокурор Türkmenistan'a на пенсии. Ödem o bывший prokuror. Onu ne? Несовершеннолетний boyunca bir polismen iş edermiş onu. Ya şoňa ruhsat bererlermiş şoňla işledi. Ya şoňa garşy işledi. Bu yürüte yani Polşa bilen nokta bu zatlar. Ödem ünsörün Turkmensk Helsin fond правозащитный гуруман adını ulunýar. Şoň adından urulýar. Eger Hacıýewiň adından ýazan bolsa, inanmazlar, ay başga bir ýazdy diýip goýardylar. Ýok, öz halkara gurumasyny ulunýar. Turkmensk, ýani türkmeni gorumak edarasyny öz türkmenine garşy ulunýar. Ýa-da я открыто заявляю, что он и его коллеги оказывали давление на отца правозащитника Бигмедовой Тяджуль Сазака, подвергнувшего режиму внутренней депортации, издевался и оказывал давление на наших родственников, вымогая у них деньги. Также он неоднократно вымогал деньги и у родственников других гражданских активистов. Karadağım. Dine şunun için sizi cevapkarşılığı çekmeli. Dine şu sözler için sizi suuda verip cevapkarşılığı çekmeli. Teversin. Karalayanız bir aktivisti. Şu yerde o yürütü yani Amnesty International'ın ссылкasını veriyor. O yerde ben okudum şunu. Hatma okudum. В этой статье Serdar Hacınipes vardı. Bir maglumat yok. Yöne şu yerde polisler ine beydiya, MHM beydiya deyip şunu kullanıp yani применительно право deyirler. Yani şunu mengdeşrak da bolmağı mümkünçülüğü var. Yöne şulu adam ine şunu etti deyip şunu oynuyor. O onun dakladını oynuyor. Сerdar Hacınipes karşı. Есть свидетели, которые подтверждают, что он долгое время занимался наркотрафиком. Serdar Hacınipes наркотрафик etti deyip aydiya. Затем он не поделил врученную сумму от наркотиков с работником МНБ. Sen poliste işle yapıyorsun. Narkotrafik ediyen olsun. Несовершеннолетнилерle işle. Misal için. Sen MHM'nin öz narkotrafiki var. Onun polisle MHM'nin arasında konkurensiya olsa sana MHM işletme. Sen ne? Şu vakitte hem MHM'nin narkotrafikine işleyen. O mümkün ne? Bu adam MHM'nin kuruluşunu, polisin kuruluşunu, içinin arasındaki ýagdaýlary bilen ok. Ol yani Merkezi Bank'ın yol ormanlar vazifesinde işler Türkmenistan'ı maşinin aynasından gördü. Biz ýaly polis bölümüne oturup MHM'nin yani sizotuna oturup gören adam değil mi? МНБ завело на него уголовное дело, поэтому он в 2008 году сбежал из Туркменистана в Турцию. Работники МНБ стали преследовать его через Интерпол. Dol tökmen. Eğer MNB şunu eden mi olsa, sen şunu yapsan, hani şu решение? Hani dokument? Sen birini karalap dursun, o bağını çalışacak bu olan. Hani şu dokument? Yok. Turkiya o takjı stadiyo. Türkiye bilen Türkmenistan devletinin arasında saglaşyaniye var. Şunyanak pristuplerini edilen mola bir yerine vermeli. O Türkiye kaçmalı, on yanak cinayeti var. В Турции он также стал вымогать деньги у туркменских мигрантов
когда они пригрозили ему, что пожалуйста в полицию. Тогда он сбежал в Польшу. Чтобы избежать наказания, он преподносит себя активистом, на самом деле создает сеть агентов для работы в пользу Туркменистана и России. Men tercüme ettireyim. Türkiye'den bu yankı MNB gözleyen son, narkotrafik eden son, Polşa gitti, şu yerde teyze agentler tapıp narkotrafik yürütme için yani. Hacıyev bütün dünyanı güldürmem dedi. Ben bilemem, benim gülyen de baştan öyle. Yok, seyredin. Men Türkiye baramda Serdar Hacınipes bilen yanına kıyankı Enecan bilen oturup gürleştim. Bular gürgürler kvartiradan kvartira göçüp yaşarlar. Polis iyiden kovlap yoşurlar akıtacak bol. Bulori 1 Avgust protesta men baramda men gözümle gördüm tutup alıp gittiler. Enecan men yanımda durdu. Enecan yani polis bölümünün başlığı bilen biz gidişip duqaq polis bölümünün başlığı söz verdi. Men şunu koy veryen ine hazır gidin şöyle men hemmetini koy veryen dip söz verdi. Enecan neydi? Muratkiç men gidip özüm şöyle size жаңы dernip yankı men gidecek dip dıdadı. Bolya gittim bize жаңы o zaman biz qırat çekilir dip. Yok qırat çekilin biz koy veriyat dip söz verdi. Biz qırat çekildik Enecan'dan haber yok. Akası Enecan'a malttılar. Haydi narkotik. Niyemen narkotik ori? Narkotik yatan satyan olsa Serdar menden pul dilermedi men baramda. Gürgürlerin çöreği meni pulu yok. Men şunun restoranına töledim. Yaşamanın pulu yok. Men ne yaşayın bana geldi. Biz kömek ettik şuraya. Niyemen gürgür ne diyen sen? İzninle. В своем видео на 5-й минуте он говорит, что он бывший полицейский и не должен... bir video var ya. Yankı men gördüm şu videonu. Dirilişin kanalında. Dirilişin kanalında. Bu adam Serdar Hacınipesov Türkmenistan'ın cemiyetini çiğnep veriyor. Diriliş soru veriyor. Şu polis bölümünde işleyen adamlar olur mu halk bolya şu arada gurunetler diye bulamaydı ya. O Türkmen halkı ne emeden var? Halkından, polisten, MHM'den, ministerlerden, beyliklerden ibaret diye ve düşündürüyor. Ve polisin borcu ne? Polisin borcu prikazları yerine getirmek. Prikazlar kanun esasında olmalı. Konstitusyada kasam aytti. Şu kasamı doğru getirmeli. Zatip aytsa bu olsa ne diye? Bu ne el kararıyor? Ümsüyorum. Турция так. В своем видео с 5 минут он говорит, что он бывший полицейский и не должен принимать аргументы гражданских активистов оппозиции. В своих видео он утверждает, что до сих пор убежден, что должен выполнять приказ своих начальников, даже если это жестокость по отношению к людям, то есть издеваться над своими гражданами, пытать, насиловать, убивать. Что это aydan olma? Olaydı. Hovo военный forma giyen adamlar, yani pograniçnik, военныlar, polisler prikazı boyun yetirmeli. Yani prikazlar konstitusiyanın esasına bolmalı baydı. Eğer kurbanın adamını öldürdüyse şunu yerine yetirmeliler dip düşündür ya. Aytıp ters aydı ya. Düşündür ya. Bu olsa üstüne yankı poklama edecek olup şunu aydı ya. Özem Türkmen diline olansan bunu düşündürmeler yankı deyip düşünmeler deyip şunun silkasını veriyor. YouTube silkasını veriyor. Yine şu YouTube silkası şu videonun aşağısında var. Görürsünüz özünüz bakabilirsiniz. Yine şurada yazıyor. Именно такие полицейские убили в тюрьме мою сестру Олсапар Мурадову. Комитет ООН признал Туркменистан ответственным за ее смерть. Yine şuraya polisler benim doğumu öldürdü deyip aydı. Ol bilen oğlum. Şun doğunu polisler öldüren o. Ol MHM'nin izolatoruna oldu. Polis izolatoruna bolsa da MHM gelip şunu dopros ediyor. Polisin hakkı yok. Hem polis zakulyonları MHM derine ediyor. Bizim şun atlarını biliyor. Doğuşlarını biliyor. Hayta del ediyenini biliyor. Biz görüşüp gördük onlara karşı. Pravozащитник ol. Doğunun ölüm olsa şu atlar bilmesen katıgen öğrenmeli. Yine bu ne mi de şu ervet MHM polisiyesk adamları öldüreyenim Serdar'ım şunu yalı adam diye. Eğer Serdar onu yalı adam olsa. Serdar sizden köp protestlara katlaştı. Serdar sizden köp tutsak edip saklanırlı riskli oldu Türkmenistan'ı iyi verirlerdi. Siz özünüz menle olur adatları çıkarmak için hareket ettiniz. Ne yapayım şurada durmadınız? Ne yapayım şurada gitmeli şu Türkmenistan'ı? Narkotik tatya, MNB agenti deyip aytmadınız ne yapayım? Ne yapayım? Gel Serdar öz fikrini aydan vakti
уничтожу вас всех deyip siz Serdar'dan başladınız aktivistler karşı görüşü. O Zoom'da, Zoom. Onun Polşa'da. Ne için Polşa'da başladı? Ağırda gelip bakabiliyor ama. Ağırda gezip bakak, hani böyle uverin işte bizi yığınarlar, akiderler, Polşa çıkarız, dinlemeleri yok da Allah Teala tarafından çıktık ama. Посадили на длительный срок моего брата Сапардурды Хаджиева. Комитет он признал неправомерным его задержание и арест. Hurmatly Hacıyev. Şul birinci video. Eger de siz durmasanız, biz sizin durmuşunuzu, yani siyah durmuşunuzu ve sizin doğununuzu neymiş batırlı. Hemme dağıtları çeynap verir halka. Bize hemme maglumatlar Türkmenistan'ın yerli. Sizin doğun arnaşınız yazdı. Biz o dağıtları, biz sizin şahsınıza dağıtına düşecek. Biz sizinle işimizden yok. Именно такие полицейские виновны в исчезновении в тюрьмах нескольких сотен граждан Туркменистана. Şu Serdar yağlılar, şu Serdar şunu ağırıştırıyor. Hatta Serdar şundan köp aktivistlik etti, şundan köp halkını korudu. Öz risk aldı, çıkıp da dedi, oturup press release yalan o. Bu hakiki fizik hareketler etti. Varşava gelivem. Muay dışarı narkotik satman, giyece onu şu yerde radyoda çıkış ediyor. Men ine barkka ettim, 4 günlük 5 günlük barkka ettim. Şu vavatda menle çıkış edip protest ediyor o. Şu onun protest ediyen oğlan şol. Bak protestler katlaşıp giren belli bir adam şol. Ne yapıp siz protest eden yok. Bulgarya'da azatlık devlette oturup ne yapıp siz şu yerde adinoşnu protest eden yok. Men size verdim ya şuraya list alyanız. Yazyanız siyasi tutuklulara azatlık deyip şuraya bir mın yankı durup oturup bir mın eğer ayal olup pravazashitnik bolup oturup şunu öz kanalınıza koyuyorsunuz. Elementarla. Eden yok. Siz halk için görüşen yok. Siz halkı bankta yani ulonyanız. Ne dinle? Bunu diyen adına на Нюрнбергском процессе немецкие генералы, ответственные за истребление мирных граждан, в том числе в Польше, тоже прикрывались приказами Гитлера. Хаджанепесов пытается избежать наказания через статус беженца. Именно поэтому Норвегия не дает убежища бывшим работникам силовых структур. Совсем недавно Польша депортировала бывшего сотрудника ФСБ РФ Эмрана Нурузбекова, считая, что с Хаджанепесов заслуживает того же. Мунинli Хаджанепесов Serdar'ı diye narkotrafik değil, diye adamları aktivistleri öldüren aktivist Türkmenistan'ın hakkı değil. Faşistik Germanya, yani bu örgülü o vaktları yaşamadı faşistik Germanya vaktı. O vaktı şol adamlar bile bir skameykada oturup şolunu buluyor. Kimi güldürecek bolyanız Hacıyev? Ne izninle? Вместо Сердаром Хаджанепесовым в 2022 году польскую шенгенскую визу на конференцию ДИЧП ОБСЕ Варшава получила Энеджан Салыхова, Энеджан, активист, которая также не участвовала в конференции и сразу поехала в Швецию просить убежище. Он убежище alma cinayet işler. Энеджан, Serdar Haджанепесов убежище almalı birinci adamlar. Rejime karşı görüşüp görüp risk adamlar. Konferansa ne için bartın haçanla üstünde hop yaktı urka. Onu köçüde tuttu, deport etmeliler. Birinci bilen öz yağdayını oluşturmalı. Statusunu almalı. Doğru ediptirler, gidiptirler. Konferansan vizasını alıp, Fransan vizasını alıp bilse alsın. Özünü korumalı şuna. Ya gerek yerine sizden beter risk ettiler. Siz olsa doğunun ölümünü ulanıp, özünüzü apozisiya edip, doğunun ölümünü ulanıp, başka adama töhmet atyanlar. Utanç değilmiş o. Изменным. Хаджанепесов также хотел поехать в Швецию, но власти Польши не пропустили его, так как на его месте имеется запрос Интерпола. Хаджанепесов Сердар вместе с Энеджан Салыховой неоднократно пытались использовать нашу организацию для выезда в Европу. Şolara kömek etmeli keninde. İki adamı halat ederdim. Şol adamlar öldüğünü kömek ettiler. Siz yani pravazashitnik diyen korrupsiyonerler halkı manipülasyon edip
grant aldırıp opozisiya görüştürüp diyorlar. Halka kömek etme. Durmalı keninde gidip özünüz elinizden alıp Türkiye'den Varşava eltip migrasiya eltmeli kendinizde. Siz olori narkotika buladınız, teröristliğe buladınız, Afganistan'ın narkotrafiğine, ben trafiğine, polis aktivistler öldüren adamlara buladınız, faşistik Germanya adına. Çağı var mı şu da attarım? Sizin fantaziyanın çağı var mı? Yok, bularda çayak diyen zat yok. İzin dinle. В августе 2021 года она написала нам письмо, приложение скриншот почты. У нас говорит, где требует помочь приехать в одну из стран Европы. Но ТХФ не занимается туристической деятельностью. Bunlar ne medya? Bunlar adamlara kömek ediyor. Bu turistik yankı deyitleriz krediye. Siz adamlara kömek etmeli. Yine biz Günaydiyan, Hedramaydiyan, Avrupa'daki Türkmenler bağ olsa, bizden kömek gerek olsa yüzlenim. Biz kömek ediyor. Bozkunluk almağına, ne etmeyen, her bir Türkmen şun, ya öz, ya doğrularına genosidin aşağı. Türkmen halkına kömek etmeli halk dünyada. Dine Demokrat Koreya ve Afrika yurtları. Başka halk yok ama. Kazakları da oraya kömek gerek. Özbekleri de gerek. Türkmenler gerek işler. O zaman yine bir daha da düşünün. Açanla bir Türkmen UBŞ dilenle Türkmenistan'ın diktatör hükümetinin diktatörlüğünü suud ediyor. Yuridik suud ediyor. Düşünün okşama. Özen bir de aklı öğreten adam. Правозащита hükümünde. Изненle, уважаемые господа, прошу серьезно отнестись к моему письму. Хаджанипесов Сердар и еще двое туркмен, просители убежища, в Польше выступают в интернете с экстремистскими речами, особенно Хаджанипесов Сердар, собирающий туркменский полк и призывающий к кровавому походу на Туркменистан. И не был ya, bunu ekstremistler, terörist deyip bulacak böyle. Avrupa'da şu yankı kravavı polk, yankı kanlı polk yığınap Türkmenistan'a gidecek adam deyip şunu bereymen o teröristlere bereymen deyip şunu yankı men deyişmeyeli polis teröristini buladı, MHM agendini buladı, polis narkotrafik satyan adamı buladı, yankı MHM narkotrafik satyan adamı buladı, Türkiye'de narkotrafik kuran adamı buladı, Afganistan'da narkotik alıp Polşa eltken adamı buladı, faşist Germanya'daki adamları buladı, inni ondan dışarı terörist yani Hamas yani organizasyon buladı. Sen kim? Kacıyım. Kim sen? Türkmen emeden. Şuraya Litsemer. İnne izninle. Bunu mu hiç? Им никак не грозит преследование в Туркменистане. Об этом признался его друг Аннаев Нурмухаммед. В настоящее время в застенках Турции нет ни одного нашего активиста. Таким же образом никто не был депортирован в Туркменистан. Türkmenistan'da biz 3 yıldan beri çıkış etkileri oturuyoruz. Mansur Mengelov, Murat Düşemov, Hallikov, Gorkhanov, Murat Övezov ve beylikler. Allah verdi yani peygamber değil. Siz yazıp gördünüz de o zatları. Bir yerde yani kesin orta bir zat yazan, migrasyon kulluğunu da başka zat yazan. Siz kimi işleyen? Ona min nimetten. Şu yerde bul yankı Türkmen News'un statyasını okudu. Öz yankı qara sözlerini Türkmen News satya. Ünsörün. Şu yerde okudu. Men size okuduğum şu Türkmen News'un yürüyüşü saytında alınan nimetin sılkasını okuduğum sana. Size bir minut durun. Edil hazır. Yine bir minut okuduğum. Yine şunu sılat sediyor şu adam. Туркменская просит политическое убежище Швеции. И Нурмухаммед Анаев убежище дилya deyip şunu yazıyor. Yani şu adam Nurmuhammed Anayev hiç yerde problema yok deyip ayyan adam öyle ubежище diliyor. Bu bir sözlemi beylik sözlemi tutan o. Başka bir sılka verip yankı migrasyonlu kulu buluşturacak böyle. Migrasyonlu kulu gülüyor mu üstünden?
Barın ine suda berýäňim näme etseňiz edin diýip aýdýar. Ine haty dowam edelim hormatly vatandaşlar. Indi bu näme diýär? Также он вводит в заблуждение посольство США в Польше, прося у них поддержки. В Турции им ничего не грозит, поскольку миллионы туркменских мигрантов в Турции живут десятилетиями. Кроме этого, многие туркменские активисты в настоящее время успешно подают заявление на получение статуса беженца в различных городах Турции. За более подробной информацией можете обратиться непосредственно в Туркменский фонд, который оказывает действенную поддержку туркменским мигрантам в Турции. Yine yalan söylüyor. Türkiye'de hiç sat yok. Amerikan pasaportuna barıp Ferdar yine bostonluk diliya, neme diliya deyip aydiyar. Yine Ferdar'a soru veriyor. Allah üstünde var Ferdar. Amerikan pasaportuna bak gördün mü sen? Ömrümde var göremek men o Türkmenistan'ı çevrenden geçemek. Barmak verdim. Yanından geçemek. Yine aşağı anlanamıyor ya. Yine Türkmen protest Жмел Аннадур Хаджи 57 Жмел.com yine с уважением Аннадур Хаджиев. Yine mesela yeni bir kısa materyal okuyun ondan bir gepleşe geçer. Yine şu yerde yazılıyor 25 tane Türkmen aktivistleri грозит принудительное возвращение на родину. Турецкие власти рассматривают деятельность активистов как проблему национальной безопасности. Yani Türk hükümeti şu aktivistler bizim milli bizapasın, bizim milli hukukçuluğumuza ziyan veriyor deyip şuları deportasiya etmelip 25 aktivistin problematını görközüyor. Bunu yankı Kronika Türkmenistan yazıyor. Öyle yoldaşı, opozisiya karşı görüşen yoldaşının biri yazıyor. Ne şu yerde meni adnam yazıyorlar. Yine şu yerde spisik görközüyor. Yine şu spisikte ünitörün 25. Hacı Nipesov Serdar yazılıyor. Hatta şunu Türkmen Siyasi Fonu'nun öz saytına koydu. Şu Türkmen Siyasi Fonu'nun koyun saytını biz bağıracak bolsak, eyyem serdim. Yine данная страница не существует тип yani. Yine страница tam şu. Yine serdim. Şunu biz yine başka yani kurumlarım yazdı, bu başka kurumlarım yazdı. Заявление в защиту преследуемых туркменских активистов в Турции. Şu yerde şunu adamları 20 yaş adamları alkıtacak kolya deyip yine yazıyorlar. Ünitörün. Şu yerde de Anadolu Hacıyev Türkmen Siyasi Fonu deyip birinci yazıyor. Kol çekiyor. Yine şu yerde bir topar yani 33 tane kuruma, halkarı kurumları yazıyor. Yine şu Türkmen aktivistler alkıtacak kolya kömür etmeli deyip bu tarafta yazıyor. Bu tarafta da hiç şeyli problemi yok diye bulundu. Öylem spisikte Ferdar'ın adı var. Ünfer'in yine şu yerde pardon. Hazır men size görkezeyim. Onu çelli Muhammed Ağa, onu çelli siz söz veriyen siz berdi mi? Alo berdi. Aydı ver. Men görkezden materialım boyunca aydın men hazır başka orman ben şu da bir daha da edecek. Şu neme boyunca da oğlumdan Avrupa gelmeyi daha da akıllı. Biz şu neme ABS'ye baramızda şu tane Human Rights Right'ın başlığı bir söz ayttı. Biz hiçbir aktivisti diktatörlüğün önüne yeke koymaz dedi. Bizim hem maksadımız şundan var, hareketimizin maksadı. Halk görün, eğer siz öz hak hukukunuz kanun yolu bilen talep etseniz, dünya cemiyetçiliği sizin izinizde duruyandır. Eğer diktatörler sizlere azar verecek olsa, öfen devletle sizi kabul etmeye tayindir diyor. Şol için hem Avrupa gelen oğulları, men hem mesnede ayttım. Gelin, şöyle eğer azar verilyen olsa, anırda canınızı kovup salyan olsa, şoları Avrupa'ya getirmeli, Amerika, Kanada getirmeli. Berde neçe şun yanak adam köp olsa, Türkmen halkını biz kovu ollat biler. Türkmenistan'ın yağdayını bunlara kovu getirip biler. O zaman ola gelip berdi. Her bir Türkmen gelip Avrupa'da, Amerika, Kanada'da okap, bilim alıp, ştada öğrentili, biltili, öz yurdunu ken befitli olup bilir. Şunun için her bir adam
eger özün Türkmen diýen bolsa, Türkmenistanly diýen bolsa, adam diýip hatap etýän bolsa, Türkmenistanyň Ýewropa gelmegini eýýäm şert töretmeli, şolary gollamaly. Bu haramzadalar şoňa garşy gitdi. Onun ikinci bir moment aýtjaklarym. Hiç bir döwleti ýykylmaýa, eger şu ýurdun içindäki, döwletin içindäki işleýän howpsuzlyk ullugy, polisiýasy, genbesi, armiýasynyň içindäki adamlar halka goşulşmady. Oğlum bir adam şu tadı işläp diýem, şunýanyk şu gam edip oňa abneniýe bilir. Bir wagtça işläpdir şeýle bolamasyn diýip aýtmagynyň özü aňyrdakilere mesaj berýär. Eger birden işlem bolsaňyz, birden bäri gelasaňyz, bir şeýtir biýabra etdiler, size dokument berdirmer diýip olara mesaj berýär bu haramda. Bir aýtýar, tapawut ýok watandaşly diýär. Şu hökümet hemme kişinin cinayeti bulaştırdı. Hükümetin içindeki işleyen adamla birinin kanunu bulmadım diye Türkmenistan'da yalan söylüyor. Yok çok yani. Yöne yurdun befidi için, yurdu düzeltmek için, bir yurdu talab oturan maşkadadan dinmek için bettinin günahını geçip bilirdi. Şunun için şuna karşı çıkan, halkı olan şu hükümet, şu başkalarını inni yurdumu talatmayalım diye. Biz gaytam şeyle prizim etýär. Bu bolsa tersine mesaj berýär. Şol üçin men ştadan ýene bütün Türkmenistanyň içinde döwletde işleýän adamlara için tapawut ýokdy nirde işleýär. Şunkun halka goşulşy. Berdi Muhammed'e balyňyz baglama. Siz o bilen işlediňiz diýip biz siziň işin karşyňyzda cinayet işini galdyrmar. Eger halkın karşısında cinayet etmedik bolsaňyz, halk tereke edende şon karşısında cinayet etmedik bolsaňyz, biz siziň günahňyzy geçip bilerdi. Doğru Murat. Ine men iýini görkezin bir minut hormatly watandaşlar serdim. Şu ýerde biz ýygyna avallyk. Ine materiallar var. Şu ýerde Hersfon özü ýa-da öz saytynda şu ýaly ine spisk var, şu ýaly adamlar var. Ine şu sayda bassaň Dana страница не существует. Şuna aýtdyrlardy. Şoň birden baýran aýsa, ýa-ni Serdar Hojanipes şunu sylat etse, ine şunu aýyrtdyr. Ýöne DBT güýçli işlem üçin bizde o maglumatlar var. Unutmaýarym. Ine Hersfon'un saýty şul, şondan aldyk. Ine 25-nji Hojanipes Serdar Hojanipes diýip, ýa-ni Kronika Türkmenistanyň ýalan zatlaryny ýa beýleki gurumlaryň ýalan zatlaryny bulam alyp öz saýtyna goýdy. Şu ýerde Serdar Hojanipesov nasionalny bezopaslyk hukukdyry diýe, ýagny milli hukukçylyk, Türkiýe milli hukukçylygyna hukukdyry diýip, şol aktivisti hökman Türkiýe deport etmeli we şuňa hukuk salýar diýip 25 tane adamyň içine salýar. Ýöne şol wagtda ine Polşa migrasiýasyna ýa-da hiç hili problema ýok amyny. Muny Türkmenistana iýerseň, Türkmenistanda da problema ýok diýär. Ine ikinci dokumenta serdeli olam şuraýaly ine hatta video goýdular şolar. Ýa-ni ine şu ýerde YouTube'dan aldyk şunu. YouTube'da görkezdiler. Ine şu ýerde de var. Ine Hojanipesov aşakda bardyr. Soň Haýtbaýew bilen meni goşupdylar spiska. Dogrudan men bar ekenim, men baranda meni stop etdiler. Türkmenistana ýerjek boldylar, ondan Fransa ýerjek boldylar, onu durdular. 3 gün ýap şöýerde ýa gidişdim şolar. Ine şu ýalatlar şul maglumatlary öz ýa-ni fonddan, öz sayt sahypatynyň aýrypdylar. Biz bu zatlary näme şeýle görkezýär? Hormatly watandaşlar. Biz şular bilen işimiz ýok. Dogry aýdyn. Biz Türkmen halkyna şu bir kömek etse, seherce kömek etse biz gorlar. Şu Hacıyev bolsun, Täjiw bolsun, onuň ýa atasy bolsun, enesi bolsun tapawdy. Ýöne haçanla şul adamlar 30 ýyllap siyasi meydançada monopol edip grantlar çöpläp, öýlerine din opozisiýa, galyny opozisiýa däl diýeni bilen biz alaşyndyk. Şoň üçin Hersfon, Kronika Türkmenistan, Türkmen News siz işlem, gowy diýmek işleriniz ýöne halka garşy we demokratik opozisiýa garşy görüşmek. İşleşseniz biz taýar.
Egerde şu ýaly maşençilik, kezapçylyk edip başlasaňyz, daşar ýurtda da Türkmenistanyň ýaly biz size karşı görüşürüz. Biz bütün dünyada şu onun Human Rights Watch'un önünde protest etmelerim olsa suutnamaly size jogap berer. Ine şu çıkışımız size karşı jogap soňky çıkış diýip biz pikir edýär. Ine size karşı çıkış etjekkä ýöne siz dowam etseňiz bize maglumatlar köp. Şoň üçin nomenklaturny opozisiýa bolýaňyzmy, görüşýäňizmi? Görüşüň öz jaýyňyzda, öz ýanky sizin bilen işimiz yok. Biz demokratik opozisiýa. Biz görüşýär, bizim bildirmişe göre, biz ýalňyş bolsak, gelin zoom açalyň, düşündirin, biz öwrenip biz gideli. Eger bize ýol goşuwatjak bolsaňyz, gelin düşündirin, edin, bizden güýçli hereket edýäňizmi? Ýygyňyzdan edeli. Ýöne biz meseleni çözeli. Bizim meselemiz sizinkam bizimkam Türkmenistan. Hacıyev bilýär men hemme adaýdam o. Menne gentlemanski ýanky statusum var. Ýöne çenden ýene gönü görüşmän, ol aktivista grant berip, onu ýanky bulaşdyryp, muny bulaşdyryp görüşseňiz, men hemme ady düşündirsem halk ýüzüňize tükürer halka. Men size üne söz berýän şonu. Hiç kime şol ýaly edemokdum. Ine size aýdýan. Şol ýaly biz size garşy görüşenok, ýene buraya aýdýan. Biz siz ýaly adam däl. Halktan dören, urulyp, kösönüp, basylyp, yani kıyınçılık görüp dören adamlarımız. Sözümüze iyi. Dakansa gidiyaz. Adalatlığı yapışıp deyişimizi bile saklap durun adamlar. Adalatsızlık Muhammed Ağa etse de men çıkış edip ayyan. Men yanlış etse Muhammed Ağa çıkış edip ayyandır bana karşı. Şuraya bir adamlar. Yöne Muhammed Ağa şunku güne çelli hemme eden işi halkın önüne diktatura karşı eden işlerini men size aýdaýyn. Oluyan Türkmen yoktur. Şun eden işlerini. Şun için Muhammed Ağa'nı yanlışsa da biz nerede bolsam bir ädimde biz şunu her wagt gollar. Protestlardan hemme wagtdan. Şu ýaly diňe Muhammed Ağa da şu bir görüşýän bolsa biz nime der. Inni aktivistlara ýülenýän yankı umuttan düşen aktivistler, umuttan düşmen olunlar. Biz size karşı da. Biz sizin bilen başladık mı? Biz sizin bilen dakansa gidiyor. Biz şuları yıkıyaz. Finişim görünüp dur. Nemçip, Rusya siyasi turbulensine girdi. Putin ölmedim, innon tapağı yok. Şöyle buluşuk başladı. Demek, ünsverenim olsanız, Türkmen alavayını Serdar Berdimuhamedov'un kurbanı Berdimuhamedov Erdoğan'a verdiler. Ol diýdigi öz boyuna ýypasyp Erdoğan'ın eline verdiler. Biz sen gulum diýip. Erdoğan gelip Türkmenistan'a Berdimuhamedovlar gormaz. Halka karşı atmaz halkı. Putin'in edişi ýaly. Şoň üçin diktatura ýeköze galdy. Biz finişe çykdyk. Şoň üçin birleşelim, görüşelim, utolyn, Türkmenistan'a baralyn, wagtdan hökümet birleşip döredölin. Saýlawlar elan edelim. Kim tutuşulsun? Halk göz var, halk saýlara. Ýöne hiç kime falsifikasiýany berdirmäli. Bütün dünýä adamlaryny çağırırlar, dursun şolar, ýanky saýlaw uçastyklaryna. Bir zat şu ýerde ýalňyşlyk diýse, şu ýerde täzeden başlar. Ýani şu ýaly edeli. Bir gedek awry alaly halk bolup, dünýäde döwlet bolup awry alaly bir gedek. Entek bütün Türkmenistan tarihine saýlawny geçen o. Görkezeli. Utun, ine Hacıyev utun sözü. Şu bilen başlap, doğruca işlen adalatly bolup, halk gorap utun ýertir. Biz sizi gollaly. Tapağı diýok. Şuraya ýaly, ine men aýçyk söýdüm. Muhammed Ağa, söz size. Bolýa, sag bol Murat, ören gowy çykyş etdiň. O peredaçy boldy, men pikir etýän şu zatly gerek tebäbi şu zatly bir ýurtda demokratiýany ornaşdyrýar. Adamlar edenetdiligini tapawut ýok. Her kime ruhsat berdim, öz peýdasyna bir daha etjek bolýar. Biz hiç kime ruhsat beremdi. Tapawut ýok. Ýurt bizinki. Ýurt hemme halkyň. Şu polisiýadan ma ýa Serdaryň diýýäni, tenbeden ma hemme şu. Şu ýurtda biz ılalaşyp şu ýurdy bilerikde ykbalymyz görmeli.
Menem qow bahaylarım üçün ören minnettar. Menem öz rolum bilyen. Men öyde yatı bilemem. Tebe men 40 yıllap siyasetın içinde. Başla inni bir men durmuşum şeyle. Öz ece kakamdan ayrı düştüm. Eğer şu vatanımı etmesem men binamız oldu. Men bunun qowy, yaşayışım qowy. Yöne bilyen de adımı. Ahati de yetireyim. Şol için hiç kim bilen düşmançılığım. Bir günüme degde de halkın bäfidi için geçýänem. Şol için hemme kişilerine boğuşýar. Kim şu halka şu ýurdine birden etjek bolsa, men şo bilen bile, şonam bolýar. Hemme adam gelecekte halk çözecek. Yani biz şu göreşimiz, eğer azat saýlaw bilen gutarmasa, onda şu hareketlerimizin hemme bimanasy. Manasy yok. Şol için ýurdun içinde açık saýlawlar bolýança, açık metbuat azatlygy bolýança, açık azat sudiýaly bolýança, halkymyzyň özü ayağa alyp öz ýurduny eýe bolýança bir şu hareket dowam etdirýär. Şol için hemme halky çağırýar, goşulşyn aktiv diýip. Şol için gelin vatandaşlar hiç de bir ýerimizden gynam görmäýin. Şu işte bizim yengeğimizden, şu günün doğuşuyana belli adamların tarih şeyle, peygamberlerin söz veren dadı şeyle. Şol için adalet hemişe bolya, halk hemişe yenge, tebebi adaletin yenmeli, yani yurdun içindeki bar problemini çözmekten ibaret. Adamda duracak olsa problemi de çözülmüyor. Şol için biz doğru yola düştük, yurdumuzda da hükmen eye çıkıyor. Bir diktatörlüğün häzirki wagtda dünyada hiç yerde direliyor. Şol için gelin aktif olayım, ağlı verici öz yurdumuzda eye çıkıyor. Sağ olun Muhammed ağam. Birinciden men size yeni olarak minnettarlyk bildirýän bar edýän işleriniz üçin. Biz sizin bilen köp gurulmuşluklar, gepleşikler geçirýär. Men sizin bir topar pikirleriniz bilen alalaşamakdyryn. Size gün aýýan ýöne bizim prinsipialny ugrumyz diň, maksadymyz diň, bizim mümkin taktikamyz diň däl. Mümkin bizim bir ol bolmaly zatlar. Sebebi hemme adam bir adam ýaly pikir etmeli. Hemme adamyň düşünjesi başga, ýöne maksatlary bir bolmaly. Ýani biz hacı görkezdik. Şul ine yazan hatyny hajany pes garşy yazan hatyny görkezdik. Mümkin maňa da garşy ýazandyr. DBT garşy mümkin, diýerilişe garşy ýazandyr. Mümkin beýlek aktivistler biz bilemdik. Ýöne on diýişýär применительное право, ýani ine faşist Germaniýa şeýitdi, ine polisler beýtdi, ine şul Serdar hajany pesam şeýli adam, şunam şeýitmeli diýip biz aýdamdyk şonu. Ýöne biz pikir edýär. Hacıýyň namasy bardyr diýip, öz ýanky namasyny, öz wyjdany ýitiren däldir, dol diýip täjrübesini biz ýüzlenýär. Goýun şol atdan. Size garşy ömrümizde bir hat ýazyp göremdik. Size garşy çykyş etip göremdik. Size garşy gep gurrun edilli sebäbi siz bize atak etdiňiz. Onam Zoom'da aktivistler jogap bermeli boldy. Siz bize torgu berdiler. Bolmasa adamyz diňe gowluk bilen tutýardyk. Ýadyňyzda bolsa. Bizim olaýal gylygymyz ýok. Biz mer taýagy ýýär, ýumrugy ýýär, ýene galýar, ýene gidişýär. Ya bizi öldürmeli, ya bizi yok etmeli, ya bizden yengilmeli. Boldy, başgalaçy ýok. Bütün ömrümüz şeýle gazanyp gelýär. İşte de ýatpýar. Giýje güni işläp. Giýje güni işleýän, maşalaň agdyndan pullar alyp finansiýa edýär opozisiýany. Biz filial grant alamyk. Mertdir. Halkdan soraýar. Halk kömek etbilýärmi? Edýär. Etbilmese halk günakarlamyk. Mümkinçilik ýok. Diýmek halk häzir islenok, diýmek ynanok, diýmek ýene bir zat bar. Biz düşünýär o zatlar. Wagt gerek o. Şoň üçin siýasy meýdança sizinki däl, bizinki däl, halkynky. Ertir täze gurma çyksa, bizden güýçli. Biz şoňdan hökman işler. Gowy diýen bolsa izinden ýörer. Şol ýaly konkurensiýa, şol ýaly dobrosовестный konkurensiýa we dobrosовестный ýanky adamçylykly bir-birine hormat goýulan konkurensiýa bolmaly. Men Tuhbatullyň şu sözleri eşitýändir diýip pikir edýän. Şoň üçin
Sizin edýän işleriňizde halk üçin sag bolun, ýöne hajiwyň şul edýän işlerini biz gollandyk. Tuhpatulnyň käbir gizlin edýän işlerini biz gollandyk. Grant alıp, adamlara grant verip, demokratik opozisiýa garşy görüşdirmek diýmek, pikir etmeýän hiç kim bilen ok. Hemme zady bilýär. İstinlik adamyň maglumatyny Türkmenistana alyp bilýär. Biz halk bilen işleýär. Öýleri ýerýär. Hacı farda maglumatlaryň sany hasaby ýok. Biz diňe degişli siýasatda zatlar etmişdik. Biz iýini aýtjam da. Sebäbi biziň ýa birini garalamak, aklamak bilen işimiz ýok. Biziň öňümizde Gurbanyň Berdimuhammedow. Onuň eden jezasy, jinaýaty biziň eden kiçik jinaýat jeza ýalňyşlarymyzdan 100 miňlerçe uly. Şoň üçin biz uly zady tutýar. Size de haýyş edýär şol. Egerde biz ýalňyş edýän bolsak, suwutlar bar, jinaýat iş galdyryň, bize garşy görüşün. Egerde siz gaýtyp ýene edýän, şonu etjek bolsaňyz, biz size garşy görüşün. Ine men açyk aýdýan. Hemme aktivistler bilen biz ýygnak geçirip, biz köp çydadyk. Inni çenden geçdi. Inni puhta bolan özüňde her kim jogap bermeli, aýdan zatlaryny edýän işler. Serdar aýtjak goýşaklar adyň bolsa, sağ olun. Hemme zady meniň ýerime aýtdyňyz. Şu ýöne de ýelenjek zadym. Şu 3,5 ýyldan bäri görüp otyryz. Türkmenistanyň halky agzy birligini gorak geli, näçe köpatçylarym, adatçylarym türkmenler agzy birdir. Ýeňiş ýakyndyr. Giň olalyň, ýeňil olalyň. Garas taýar olalyň emmelerden edip bola dünýä ýetkeýe, ýurdam ýetkeýe. Ya boşun hiç ne хочу говорить. Her kim öz atan okubilen her kim eline näme kire hapa uran moza şu hapası kire eline galyandır şonu yattan çıkarmasınlar bunu. Bolýar. Dili bilen aýdany diline galar. Bolýar. Hormatly watandaşlar, ine şunun bilen biz ýürütürleşdirilen Türkmenski hes fond bardak efirimiz gutorýar. Soruňyz bolsa ýa biziň maslahatymyz bolsa ýa bize aýtjaklarymyz bolsa şul videoň aşagyna kommentar ýazyp biler. Söýgünç ýazmaň galan zatdyr, biz aýyrmak dursun. Söýüp ýazmaň. Söýüp ýazsaňyz şu kanal ýapylýar. Biz ýa-ni hakymyz ýok şonu goýmagy. Elementarny filtr edýär, başga da aýrymyz ýok. Muhammed ağa köp taňar ýarkatyň şu ýaly DBT platformasyna, demokratik platformasyna gelip çykyş edip biz golýanyňyz. Biz siziň edýän işiňiziň möçberini we ýa-ni hilini bilýär we hümmetini bilýändir. Halkym bilýär. Halk kör däl, inanın. Şuň goşulmayan bolsa kör däl. Halk ýaly akylly, halklar ýiti adamlar ýokdur dünýäde. Şoň üçin biz prizman ýa-ni lupan aşagyny hemmeni ikilik ýatamany hakymyz ýok. Serdar sag bol köp. Hormatly watandaşlar, aktiv bolun. Nälikleriniz bildirin. Kanunlaryň bolsa öz haklaryňyzy goran. Şuň kunna diňe bir ýol bar Türkmenistanda ötmek, adalatlygy ornuşturmak üçin öz haklaryny gormaly. Öz konstitusiýon haklaryny gormaly. Konstitusiýaň garantam Serdar Berdimuhammedow bize kömek etmiş sorada. Hakykatdan ham ýöne gynansam entek kakatyň diýenini edip bul bize garşy görüşýär. Näme innik gepleşikler çeldi, hoş sag bolun. Allah'a emanetsiniz. Türkmenler ağlı birdir. Türkmenler dana millettir ýatdan çıkarmaň. Bir iki tanagam näme diýe sürüde aksaksız sürü bolmaz diye bir iki tanagam bar aramyzda. Ona maňaşdyrmaly boljak da duýa çagyň aýtýar. Biz hemme zatlary ýadymyzdan çıkarmany we ýene birleşip işlemeni taýýardyr. Biz olar ýaly ýüregimizi salyp bütün ömrümizi özümiz kösendir. Açyk ýürek, açyk hereket. Sag bolun, hormatly watandaşlar.